Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 7-nji maýy. Ada Türkmen kanalyndan nowatda gepleşene başlaýarys. Bir gedek men Hindistany ýaşyl tanışlamdan beri bir wakany görürüm berdi, bir tähin wakany görürüm berdi. Ýani Hindistan 1947-nji ýylda Britaniýa koloniýasyndan çykyp öz başçaklygyna eýe bolandan soň Hindistanyň käbir gyrak buljak ýerlerine uzak şäherlerden uzak ýerleşýän käbir owlarynyň ilaty hatta şolar şo bolup geçen wakadan habarsyz galypdyr. Käbir owaň ilatlary hatta bir näçe ýyllap ýaşabam şo Britaniýa koloniýasyndan azat bolanlyklaryny bilmän gedipdirler. Şo mümkinçilikden peýdalanyp Britaniýa käbir fermerleri, kapitalistleri şol uzak kunjoklarda yerleşýän owlarda galyp şo yerli ilaty gezmeklerini, yerli ilatyň gulçuluk rahmetini ulanmaklaryny we şolardan alyan önümlerini Ýewropa uratmaklaryny dowam etdiripdirler. Şeýdibam şo giýirde jalmaklaryny dowam etdiripdirler. Muňa sebäp bolan esasy adam şol, şo bir owada bolan wakany görüň berdi ýanky tanışym. Şol owaň ilaty 10 ýaşyllap şol özleriniň Britaniýa koloniýasyndan azat bolanlyklaryny bilmeýän şol Britaniýa fermerini hyzmat etmeklerini, gulçuluk rahmetini çekmeklerini dowam etdiripdirler. Esasy sebäp bolan da adam muňa şol yerli ilatyň içinde hat okap bilýän ýok eken. Bolmasa şo şäherden paştalyon, şäherde çap edilýän gaziýet jurnallaryny getirýän eken şol ýanky fermere. Ýöne olaň içinde şo hatta şo gaziýet eline alanda da okap biljek ýok eken. Fermerem, ýanky bir tane fermerem paştalyonam satyn alypdyr. Ol Hindistanda paştalyony şo şäherde ýanky ýurtda bolup geçen ödgörüşli aýdaýma Britaniýa koloniýasyndan sizin azat bolanlygyňyzy şu yerli ilaty aýdaýma taňa eneteň muzluň diýen pulundan beripdir. Neticede ýanky owaň ilaty 10 ýaşyllap ýanky fermere hyzmat edipdir. Ahir soňy şol owaň ilatynyň ýaşaýjylarynyň içinden bir adam öz başyna hat okamagy öwrenipdir. Şo ýyllaň dowamynda da ahir soňy eline ýanky fermeriň ofisine, ýanky fermeriň öýüne getirilen gaziýetden bir ýer düşýär. Şonu alyp gaziýeti okuýardy. Ýanky owaň ýaşaýjy taýdýar, beýleki owadaşlaryny, biz 10 ýaşyl töweregimden ozal biz Britaniýanyň koloniýasyndan azat bolan ekeniňe biz öz başçaklyga eýe bolup dursa, bu haramzada bu fermer bolsa bizi ezip muduny işledip bizi diňe bokurdygymyzy işledip dawan adamymyzdan gazanan önümden aňyryp öz ýurduna iý berip giýirde jadanyp bizi şeýdip Allah gelipdir diýip ýankyň üstüne topulyp bular owaň ilaty bolup bunu ýenjip şeýdip azatlyga eýe bolýarlar da. Men bir tarihi näme şunu aýdyp otyr. Bundan alınmaly sapak näme? Şol bilim görýän şol tutuş owaň ilatyndan bir adam şol öz owadaşlaryny gulçulukdan azat bolmagyna sebäp bolýar. Oňam sebäp bolanda oňa da sebäp bolanda ýanky adamyň hat okap bilmegi, bilimi. Şol bir adamyň biliminiň özi ýüzlerçe miňlerçe adamyň şo gulçulugyň dowam etmeginden halat edýär. Şuňa ödem alınmaly sapak adamy umuma islenlik gulçulukdan, ruhu gulçulukdan, fizik gulçulukdan azat edip biljekden şo adamyň bilimi, alymy, düşünjesi. Diňe biz özümiziň düşünjämiziň giňligi bilen öz düşünjämizi ösdürip şo özümiziň düşen gulçulugymyzdan, kıyınçylygymyzdan çykyp bilýäris. Şondan başga ýol ýok adamlar. Şo göreşiň bolan şol, öňü bilen biz öz düşünjämizi, dünýä garaýşymyzy giňeltmeli. Biziň häzirki bolup ýören ýagdaýymyzda inhata iýerlap sine diýip oturýan da, şo halkymyzyň gorkoklugyny alyp görýäs, halkymyzyň ürkekligini alyp görýäs, inertligini alyp görýäs, nalajedeýinligini alyp görýäs, kaýyllygyny alyp görýäs, şu bolup duranda da kaýyl bolmak tendensiýasyny alyp görýäs. Barda şuňa gyrtynda näme ýatyr? Nadanlyk ýatyr. Ne ýöne kaýda? Şo bir ýerik üýşip çykyş edilende, arada İstanbul'un aeroportunda ýaşlamadan bir topary şo taýda çykyş edip gaýgyrdylar. Bolýa gargamadylar prezidenti. Ýöne ýollar açylsyn, terdary şöhret diýip şoňa ödem protestiň bir görnüşi. Etem şolaň şo gaýgyran üçin şolaň enatatna bir dogan garnaşlaryna azar berilenler öýdýän, ýa şolaň dogan garnaşlar süýrelip akdyp ýatyrmady klandyr öýdýän diýip. Bolmasa şoňa öde protest. Aýdary häzir 1000 töwerek, 2000, 3000, 10.000 adam ýa-da üýşüp bir ýerde
vatandaşlarymyz çykyş edäýdi. Ýollar açylsyn diýip. Pasportlaryň möhletli udoldursun, ya pasportumy täzelentin diýip çykyş etdiler. Ýa-na bire taliplanmaz, bire iýerleýän pulyň meşhur artdyrsyn. Enatalarymyz pul iýerer ýaly etdiýip gyýryp, üşüp gyýyrsalar, biler çykyş etdiler. Şolaryň enatalaryny ekidip türmäge batar ýaly. Hiç on ýaly bir waka boldumy? O ýurduň içinde gönnün göni rejimiň özü bilen gidişip elbetde düşenler bar türme. Ýöne ýanky ýaly ýöne koýja da talep edip. Ödem düşünleri öm yüzlenip biz gidesimiz gelýär ýurda, ýol aç diýenim bilen seni ertip türmäge basjak barmy? Ya sen garyn açlaňy türmäge basyp beren barmy? Şolar ýaly gyýgıranmy düşün? Ýok. Şu gorka, şu yerliksiz gorka, şu nadanlyga näme sebäp bolýar? Şu adamlaryň düşünjesiniň darlygy. Öz kelbetinden gorkmaklygy. Näme üçin? Sebäp düşünjesi ýetenok. Şolar ýalda da aýdanyň bilen saňa diýan etmejigine düşünýänok. Gaýta şolar ýaly öz hukugyny orap, kollektiwliň üşüp ödem edilen ýagdaýynda şolar ýaly hereketiň agdaryp bilmejek dagynyň ýa garşylygynyň diwarynyň ýokdugyny düşünýänok şolar. Bolmasa töwrüňde herese masalar ýa durmuşdan masalar ýaly nähil taplar bar, nähil wakalar bar, özlerim taşary ýurtda getip ýörler. Adamlar nähil çykyş edýärler. Taşary ýurtlar islenip ýurdalyp görüňdi. Öz hukuklaryny gadanýarlar. Ýöne şola atdan özlerine bu lokan diýan etmejekdigine şolar düşünüp bilenok. Şoň üçin men watandaşlarymyň biriniň ýadan hatyndan bir böle okadym bilýär. Şolam şu meseleni aýratyndyk tapdyr. Bilen bu watandaşymyz Mikhail Ernest ady bilen kommentariýa ýazyp gelýär. Evet adyny käwat Murat Ernepetov diýen görkezýär. Ne şu Murat Ernepetov diýilýän bilen watandaşymyz köplenç bilen videolaryň aşagyna öz pikirlerini ýazýar. Şu pikirlerinden käwirleri gaty yerlikli pikirler, yerlikli çeklikler ama ana şolardan birinin men ýöri tehdit üçin şu kommentariýa bölümünden alyp okap bereýin diýdim de. Ne bir şey diýär da, düşünün aktivistler, opozisiýalar, beýlekler, siz ýürekden bir zat etjek bolup durjaşýaňyz. Hemme adalatsyzlygyň üstüne atýaňyz. Ýöne onuň bilen sistema ýykylmaýar. Men hemişe aýdyp gelýän, biz netije bilen dälle sebäp bilen görüşmeli diýär. Problemaň sebäbi halkyň aň düşünjesiniň ýetmeýändigi. 100 sany Murat Düşemew türmäge basylsa da halk galmaýar. Şonuň üçin biz bar hereketimizi halkyň aň düşünjesini ösdürmäge gönükdirmeli. Nädip? O barada odal başdan bäri aýdyp dilim ýada dedi. Şu Murat Ernepetov diýen illeşimi diýär ýa. Hem şeýle dowam etdirýär. Adamlaryň aň düşünjesini, olaň öz hak hukuklaryny gorap biler ýaly derejä ýetirmeden etjek bolýan hiç bir işiňiz başa barmaz. Siziň netijesiz hereketleriniz hem şuňa aýdyň şaýat bolupdy. Gelin şonuň üçin ýetatly güýjümizi halk bilen iş geçirmäge gönükdirýär. Emeli hereketler hiç wagt üstünlük getirmedi. Düşünün şoňa, aýdyň mysal, Amerikanlar Awganistany basyp alyp 20 ýyllap emeli demokratiýa döretjek boldular. 20 ýyllap. Emma Amerikanlar gitdiler hem görýin, sanyjy onuň içinde talipler ýurdu basyp alyp ýene öňköňkülük boldy dur berdi. Düşünýäňizmi? Şoňmur pikir edin, şoň üçin diňe halkyň aň düşünjesi bilen işlemeli. Häzirki ýaly 90% güýji populizma, 10% güýjem halkyň düşünjesine dälle 90% güýji halkyň aňyny ösdürmäge ýürüýçe programmalaryny gönükdirmeli we diňe 10% güýji galan beýlek hereketlere bermeli. Başgaça aýdylanda 90% güýjimizi netije bilen görüşmäge dälle sebäp bilen görüşmäge gönükdirmeli. Ana şonu Türkmenistanda hemme taraplaryň düýüklü özgörüşliklaryň boljagyna 100% garantiýa bar diýip şu Murat Ernepetov diýen illeşme diýär. Çünki esasyn ünti çeken adyna ünsem diýjek bolýanlar. Biz netije bilen dälle sebäp bilen görüşmeli. Şey diýmek bilen näme öňüňde çekaty ýerlikli belli. Biz diýe
Netice diýmek bilen ol biziň häzirki ýagdaýymyz, biziň häzirki nadanlygymyzy gödüňde tutýar. Ýöne şo nadanlyga sebäp bolýan zatlar diýär. Biz ana şoňa üns bermeli. Biz bolsa diýär netice bilen işleýär. Mysal üçin adam näme saglapdyr? Lukmanyň ýanyna gelýän men plan ýeri keselim, men gözüm agyrýar. Lukmanyň ýaky gözüne seredýärdi, bar gitdi diýär, içegen klidim etip geldi. Şol ýaly metodlar bar mysal üçin. Gadim Tibet, gadim Ayurveda medisinesi parda. Şo metod boýunça bejerýän wrazyň ýanyna gelsem, Lukmanyň ýanyna gelsem. Şolar ýaly maslahat berýär. Käwet şolaryň baglanyşyna görüp bolan. Ýa kaýdyşym ýaly gözüm agyrýar diýip gelýär, bar gitdi ýogyň çegaň klidim etdi. Adam da sorag derýär, onu men gözüm agyrýar diýär, men gözüme derman bersene diýär, ol ýok olay diýär. Sen diýär ýogyň çegaň hapalanypdyr, şonu sen ýugmol diýär, klidim etdi. Mysal şu diýär. Bağlanışık yok yani hakikatinde şu gözünde duran problema şu içerideki problemler bilen bağlanışık bolup bilýär. Misal şunday diýär. Şoň üçin bir biderek Lukman tem gözüňe derman ýalar. Emma hakiki öz hünerini ökdökman. Şehrin hemme prinsip kanunlar aýtlaryny bilýän Lukman. Ol yankı netice bilen görüşme sen gözüňe derman ýazmaz da şoň sebäbine görünür. Aýdaly ýa kelläň agyrýar. O kelle agyrýan belki ýa sen aýdaly ýüregiň bulanýar, bilenmi? Ýa sen gadygynyň alandyr. Ol şoň sebäbini biljek bolýar. Sebäbini bilmeseň ol sen netice bilen görüşüniň peýdasy ýok. O sen yankı keseliňem harwanyky keseli urup ýöne gaýtalanyp duran bolsa, diýmek şoň bir sebäbi bar. Şoň sebäbini bejermeseň kesel barur dowam etip durýar. Bu yankı iyileşimiň muradärine pesimiňe maýtjak bolýan zady şol. Biziň nadanlygymyň, biziň häzirki problemamyzyň düýp sebäbi biziň raýatlanmadyň düşünjesiniň çäkilligi, şolaryň göýdükligi, şolaryň dünýä garaýşynyň çäkilligi, şolaryň düşünjesiniň kemterligi. Şoň üçin şol urda işlemeli. Biz adamlar ýöne gyýgyryp aýaga gal diýenimiz bilen hiç de ütgemýär diýär. Gaty janly pikir. Özüňiz näme pikir edýäňiz dinleýijiler, watandaşlar. Şuňla alalaşyňyz okmy? Alalaşýanyňyz diýip umyt edýär. Indi ýöne ullokan sonra wa nämeden başlanmaly? Näme ýetsen ok? Şo sonra wa gynantakdan biradärine petewem bir konkret şol urda teklip bermeýändir, hem näme urda işlemeli? Düşünjesini giňeltmek diýilýän zat näme? Düşünje giňeltmek diýilýän zat bu köp taraplaýyn zat. Ine ýöne kıymet halaly ine. Geçen kepleşimde men Günwataryň kollektiw bilen Günwataryň Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ortaýa garşy ine düzen plany barada men gurrun etdim. Ya aýdaly Amerikan Birleşen Ştatlarynyň özleriniň alyp barış bilen dünýä beýleki ýurtlaryna şol taýda ýanky ortaýda da bir näde guri nusga görkezýändigini men belleýän guri. Ýöňgülen adamdan diýýänler näme käbir adamdan käbir göýdük düşünjeli adamdan. Sana diýär Putin näçe pul töredi diýär şonu diýdirmek üçin. Ya ýene bir aýdýa özüni Boris Yaranow diýip bir atlandyrýan bir aýdýa. Sen onu näme üçin Günwatarda ýaşap oturýarsyň gitdi, onu ýaly ortaýda ýagdaý gowy bolsa diýär. Men bolmasa ortaýda ýagdaý gowy diýen söze maglam mok. Men diňe Günwatar soňky ýyllar öz hereketi bilen ortaýda ýaly ýurtlara da yaramaz nusgu görkezip innem ortaýdam şolar ýaly hereket etmäge mejbur edip otur. Üstüne şolar ýaly plan edipdir. O plana mene ortaýdyň häkimetleriniň eline düşenligi aýdyň da bolan razwedka işläp ber. Olar ýaly plan düzülen bolsa, o planam Putin ýaly awtoritar liderler, diktatoram okan bolsa, ol elbetde öňürtjek bolup hereket edendir. Diýilen pikirdir ýa. Bu pikirdiň men pikirim däl. Şoňa analiz beren adamlar beýle Günwataryň hem käbir siýasatçylar hem analitiklerim şular ýaly netije çykaryp. Ha ýöne kıymasal. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Chicago Üniversitetiniň dünýä belli professorlaryndan biri John Mearsheimer diýen professor ýygyderli çykyş edip şo problemany düşündirip gelýär. Şo soňky döwürde NATO'ň ortaýda tarap süýüşmegi. Ýani ortaýda bilen serhetleşýän ýurtlaryň hasabyna NATO'ň öz agdalarynyň sanyny köpeldirmegi ortaýdy öjükdirdi. Üstüne ortaýdyň serhet ýakalaryna harby bagdalan açylmaly.
ol harby türgünleşiklerin geçirilmegi ortadan aladasyny arttırdy. Şoň üçin ortadan duýduryp geldi. Şunu etmeň. Gelin gepleşelim, düşünşeliň diýilen ýaly teklipler edip geldi, emma Gunwatar Sultanda Amerikan Birleşen Ştatları diýip öýdi ýurdun agda ýa-ni. Amerikan professory. Hiç diplomatik yol bilen şu meseleni çözjek bolmady da gaýta hatam şu häzirki urşada Gunwataryň öýdi, Amerikan öýdi, şoňa iterdi diýip professoryň da Amerikan professoryň öýdi aýdyp otyr. Amerikan jurnalistler aýdyp otyrna, ýönemen käbirler matal getirýän. Lara Logan diýlen şu sağ tarapda oturan aýal Amerikan iň bir tanymal jurnalistleriniň biri ödem bir näçe tan halkara baýragynda manatyp bolan harby jurnalist. Owganistanda da, Siriýada, Irakda da bolan jurnalist. Şulam aýdy. Şulam ýanky pikir aýdy. Üstesine de şu Ukrainada ýok diýilibine käbirler ýok diýär, natsizmam ýok, faşizmam ýok diýär. Şuňa suwutnamlar bilen suwut edip otýar. Nädip şo taýda şo adam döredilen faşizmam badygynyň suwut edip otýar, natsizmam. Şonam nädip Amerikan Birleşen Ştatlarynyň maliýeleşdirmege ýardam bermege esasynda şo zatdan güýde çykanyny aýdyp otýar. Şo zatdan üstürlendigini, o da lebetde de ol düýü hukuky bagdatdan çokumba, emma şonu nädip östürdiler Ukraina şäherini. Şonatlan kanunlara ayklygyny düşündirip otýar. Indi şonu men aýtsam, käbir adamlar ýanky ýaly bir bolgusy sora berýär. Sen niýe worset işleýän? Ya sen näçe pul berip satynanlar? Ya sen näme üçin o Gunwatarda ýaşap otyrsan onda bitta gümüň çekde worset goşdaýdy. Biz şu zatlara giň işleýän düşünmek üçin halkara kanunlara laýyklyklaryna, şular ýaly konfliktden näme üçin ýüze çykýanyna düşünmek üçin şu zatlara giň işleýän analiz etmelilermi biz? Biz näme üçin men gorkmaly ýa beýlekler gorkmaly şular ýaly pikir aýtmakdan? Ödem ýanky ýaly samsyk akmak pikirleri men Türkmenistanda deşdik geldim. Niýazow döwründe men Niýazowyň siýasatyny käbir taraplaryny tanqid edemde, käbir nadan adamlaryň diýanat, öňür bilen diýanatlary näme? Näme sen niýe dil ýetirip otyrsan döwletimde, prezidentimde dil ýetirip otyrsan? Halama ýa-da şu ýurdun düzgün yaramaýan wata gitdi, goşda başga ýurda gitdi diýdiler. O näme üçin men şu ýurtdaky bar bolan problemany tanqid etmek üçin men başga ýurda gitmeli? Şu ýurdun öz içinde ýaşap şonu edip bolan okmy? Şu tanqid etmelilermi? O nähili hukuk bolýar? Maňa ol şu ýurdun öz konstitusiýasy hem kepirýesi otýar, ol hukuky berip otýar. Ol Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary barada ähli umumy jarnamasy biziň baýda edip tutunýan prinsipi bilen şonu gowrap otýar. Islenlik adamyň islenlik problemany tanqid etmek, öz pikirini aýtmak haky bar. O şu pikir aýtmak üçin o ýurdu terk edip daşyndan aýtmaly diýilen düzgün ýok. O näme üçin biziň raýatymyz şolar ýaly akmak pikir aýdy. Ödem aktivistler aýdýar şonu. Ondan martyň ödem opozisiýa liderler diýilen adamlar aýdýar. Şunu normalda şu kadaly atmy. Şunu ödem bir şu düşünjeň giň etmegiň bir bölegi. Men aýdýan kim otaýda ortaýda öwdü diýen. Amerikan tanqidlemek, Amerikan siýasatyny tanqidlemek. Ya Gunwataryň şu öýüdüni soňky ýyllarda alyp baran adalatsyz siýasatyny tanqidlemek. Ortaýda öwmekmi? Önemli kitan zady garşdyrmaly. Eger men ortaýda siýasaty gowy diýip düşünýän bolsam, ortaýda go ýagdaý gowy diýip düşünýän bolsam, men ortaýda bir ýan göçübem ýaşadym şo taýda. Şoňa da mümkinçiligim bar. Ya men Amerikada siýasat gowy diýip atapdan, men Amerikada göçüp ýaşardym, men ýagdaýym Kanadadan pasport bilen maňa hatda wiza da gerek da, ýöne bildilerine göni barýan. Ýöne men şo taýda Amerikada da ýaşadym, bilen ortaýda da ýaşadym bilen. Ýöne men şu taýda Ýewropada oturup men Ýewropanyň käbir zatlaryny tanqid etjek, ortaýdan kinem tanqid etjek. Ortaýda tanqid eder ýaly o taýdan hem aýaňdaky ýaly görünip duranda o taýda bürokratiýada, korrupsiýada onu inkar etmek mümkin emde. Ol Aleksey Navalnyň öz topary bilen üstüne açan o korrupsiýanyň aňyrty berdi, ýa şoň taýýarlan gepleşiklerini YouTube'a ýerip teredende görünip durýar o taýda. Ödem suwut edip dokumentan suwut edýär şo taýda. Çinonyklar näçe milyonlap, milyardlap pul ýýändir. Nähil schemalar ulanýandygy, birekleriň sırtyny pohuny ýapmakda bolan edýändiň. Tehel şolara garşy şolaň tyrny açyp uğratamam ýygyna düşýändikleri. Facebook amna şolaň pohuny ýapjak bolup
O Navalnyň tarapdarlarynyň ýygyna düşüp olara şyltagadyp, olary her hile edip näme şolaňa toparyny guramasyna magadagan etdiler, ýatyrdylar. O da görünüp duranlar, onu sen o güni yaşaran ýaly onu yaşar bilmeýär. Ýöne men diýjek bolýanladım. Başgana tonkuwanklar tutuş dünýäň gyýaty ýaratyndaky bolýanda. Orsiýetiň lideri, döwlet lideri Putin ýaly huliganlaryň, awtoritar liderleriň, diktatorlaryň şular ýaly hereket etmägine näme meşe berdi. Şoň sebäbine öwrenmeli. Ol biz ýöne oturup aý Orsiýadan sozdy. On sebäbine öwrenmän aýol diktator, aýol faşist diýip otursak, oň bilen biz mesele düşünýändir. Inni ýene käbirler aýdýar, "Buň diýe Türkmenistan we näme dahyly bar?" diýip. Seni Türkmenistandan gurrun etsen aýdýar. Türkmenistan dünýä gämesiniň üstünde oturýarmy? Tutuş dünýäde ullukan bir gämi ýaly barda. Häzir şu gämi çök bolupdy, dargajak bolupdy. Adamlar häzir şu ýagdaý ýadyr urşunyň bosagasyna geldi. Ýadyr urşunyň bosagasyna geldi. Adamlar siziň habaryňyzdy bar barmy şu? Häzir NATO döwletleri Ukraina ýaragdaşy, ýarag ertdi. Ahyrsoňa ýene bir küçün dek düğün. Orsiýetiň gorunmak ministri Sergey Shoygu aýtdy. Inni şu NATO ýurtlarynyň ýarag getirýän uçorlary hem uluglary birini atjak, birini şolary weýran etjek. Şoň içinde şol uçorlar NATO döwletine degişden bolsa, ýa şo gelýän maşinler, uluglar ýa NATO döwletine degişde bolsa, şoň içindäki adamlar hem NATO döwletleriniň raýatlary bolsa, birini şolary atjak, siziň şular ýaly bir kanun ýol bilen ýarag getirmäge hakyňyz ýok diýip. Indi bolýar, bular özleri bir kanun çözdi. Halkara şertnamalar düzgünlerini bozup, ýönünde olaň NATO diýä, bu Ukraina NATO agda diýär. Siziňe mutabak goşulmaga hakyňyz ýok. Siz diplomatik ýoldan çözjek bolsaňyz oturuşynda biriň bilen gepleşip geçiriň. Emma näme şu ýarag getirýäňiz, siziň şu ýarag getirmeňiz bize garşy uruş diýip biz hadaplaýarsyz. O taýda bir tarapdan logika bar. O gyýtaklaýan uruş bolýar hakykatda näder ki Ukraina alyp barýan uruşuny gün wataryň döwletleri öz uruşlary ýaly hadaplaýar. Indi şu ýagdaý nähili ýagdaýa geldi. Häzir Orsiýet NATO döwletleriniň uçorlaryna ýarag getirýän uçorlaryna häzir raket okunatyp şolary häzir ýokurdan ýere gaşyryp başlady, ýa ýere gelip goňdan soň şolary weýran edip başlady. Ýa şolaryň Ukraina gün wataryndan içine girýän maşinlaryny atyp weýran edip olaň adamlaryny öldürip başlady NATO döwletlerini. Buňa öýde Orsiýet bilen NATO'ň çaknaşygyna gurulýar. Buňa öýde global uruşa gurulýar. Uruşa gurulmak hopu wa global uruşa gurulsa häzir Orsiýet bilen NATO çaknaşyp başlady. Orsiýet weýran bolýar. Orsiýetiň häkimetleri nämedir? Şolar ýaly ýagdaýda. Ola Orsiýeti weýran etjekdigi düşünükli zat ol. NATO güýçleri häzir diňe Ukraina bilen görüşden çak öňe gidilen owa. Alyp barýan Galatiýa we Ullokan Orsiýetiň Ukraina'nın diňe Gunnogor regionuna häzir hep alyp barýar. Ondan öňe hereket edmedi bilen okýan. Emma häzir NATO bilen çakmışlar. Orsiýet weýran bolýar, Orsiýetiň kuwaty ýetene, garwy kuwaty ýetene, ykdysat kuwaty ýetene, öýden doly izolýasiýada şu wagt ykdysatdaýdan. Ýöne Putiniň aýdan bir zady bar. Eger Orsiýeti dünýä kartasyndan ýok etjek bolsalar, döwlet hökmünde, onda olar ýaly dünýä bize näme gerek diýdi. Uruşuň ýoň ýany diýdi şonu. Bir näçe gede gaýtalap diýdi. Şonu diýmek bilen näme ol gödüňde tutýar? Onda biz dünýäň özüni weýran etmäge taýýar. Biz şu gyzyl knopkalar bar, düwmeler. Ýadro ýaraglaryny. Biz şoňa basmaga mejbur bolarys diýdi bu. Eýem şoň öýde häzir ýadro dünýäň öz ýagdaýynyň ýadro uruşunyň edilip bosagasyna gelendir. Adamlar. Şoň üçin o siziň soragyňyz bar. Türkmenistan bilen bu näme dahyl bar diýmek. Ýa gaýdyjym ýaly biz ulu gämiň içindäki Türkmenistan bir bölegi, ulu gämiň içinde biz şol bir gämiň üstünde oturýarys. Türkmeniň nakly bar gämişiniň jany bar diýip. Şo bir gämiň üstünde oturan bolsaň, biziň hemmämiziň hem şo ýüzüp barýan okyanymyzyň deňiňiň içindäki hemmämiziň ýekje janymyz bolýar. Şo gämi agdarylsa biziň barymyz garylýar. Şoň üçin gämişiniň jany bar diýilýär. Türkmenistan bu dünýeden bir başga ýerde ýerleşen, ama şu dünýä üstünde ýadro uruşy tursa Türkmenistan weýran bolýar.
Abatly aljak yer bolmaz bile mol tötendeýin bir bölegi eýle bir bölegi almak mümkin. Ýöne häzirki ýadro ýaraglarynyň güýjüniň kuwaty ol Hiroşima hem Nagasaki şäherlerine atylan Amerikan atan o ýadro bombasy ýalylar. Ondan müňlerçe güýçli ýekaça bombaň öýdi. Häzir ýagda şoňa geldi adamlar. O sizem aýdýan Türkmenistan hakda gurdumy. Türkmenistan hakda gurrun etmeli ýalyanda. Ýok, ýöne ýanky ýaly şu ine Murat Erne pesitýän ýyllaşymyň aýdyşy ýaly. Ýöne gyýryp oturan bilen halk üýtýän, halk aýaga da galanok. Gaty dogry aýdýar. Hebäp şular ýaly adam baglanyşyna da düşünip bilmeýän bolsaň da adamlar. Onu senin düşünjäňiň gaty judda çakdan aşy çäkliligine. Ha onu biz şu zatlardan näme netije çıkarmaly? Şu zatların inni bundan meýle şu duruşyny ötüp gidip otursa nähil boljak? Adamlar häzir dünýäni tutuş, dünýä ullokan ýuguruşyň botawatyna geldi. Ýadra uruşynyň turmak howpa bir awanypdy. Beýleki tarapdan häzir şu Ukrainadaky uruş nähili netije bilen gutoranlar da ol Orset ýeňýämi, Orset şu Ukrainaň ýartyny basyp alýarmy? Ya Orseti weýran edýärlerim tapaw diýok. Häzir şu wakadan soň Ukrainadaky bolup duran häzirki wakaň netijesinde dünýäň tutuş guruluşy ýitýär. Dünýäň tutuş guruluşy görüli beşdirmedik derejede ýitýär adamlar. Ya ila tarapa gidýär ya beýlek tarapa tapaw diýok, nähil bolanlar. Şoň üçin biz şular ýaly garaşylmadykda häzirden iň bolmady psikolog taýdan taýýar bolmaly adamlar. Öňü bilen häzirki başlananlar habaryňyz barmy? Açlyk häzir awanypdy. Geljek 2 ýylyň 3 ýylyň dowamyna gowluga garaşmaň adamlar. Häzir şu uruşy bahanalap dünýäde açlyk elan edildi. Bahanalap adamlar uruş sebäpli ýüzüşikde däl. Uruş bahanalap häzir. Şu öňden taýýarlanyp gelen güýçler häzir dünýäde açlyk döredi oturýar. Ödere münferin diplomatik ýol bilen şöhret gelýänler şolaň hiç ýerde. Açlyk çekin diye biz gasy almak diýmek näme? Gadyň üstü bilen bir giden ummaty zatlar öndürilýär. Zawod, fabrikler. Bizim şu geýän eşiklerden gadyň ýakylma bilen şu fabriklaryň işlemeginiň netijesinde döredilýär. Bizim bir giden iýan imitlenme şonuň gadyň netijesinde döredilýär. Gaz bilen öndürilýär. Bişirilýär. Zawodlar, fabrikler gadyň nebitini kömek bilen işledilýär. Orsetden alýan kömürüň üstü bilen işledilýär. Bular ama diýär, ýok gadyň nebiti dol diýär keseliň. Bol adamlar çydaň diýär. Berdäkler gaýry otur häzir. Biz ajylar tädi, biz sowukda gyşdyň sowugyna doňu belerse, ýok ölüň diýär. Şolaň liderler aýdy, ölüň diýär. Şo togra ýöçük ýa. Bular näme üçin onu diplomatik ýol bilen çözjek bolup, şo Putin arjak bolup häzir basyş görkezden hiç ýerinden ütsärem. Diplomatik ýol bilen çözmek meselesi godolýan nädir? Günwatar tarapdan. Emma açlyga itirazjyp hemme proýekti içeri berýärler. Gazdan kesmelimi kesileriň diýär. Kömürden kesileriň, neftden kesileriň. Iýmet gyçylyk döreýärmi? Döresin diýär. Maksat näme? Maksat şöyle tapmakmy? Ýok, ýaralanlar alyň diýär. Hazam uruş udaga çekçekmi? Çeksin diýär. Ona bu näil bolar? Diňe şol yaragyň kömegi bilen şöyle tapjak bolýar. Şo tapylar mı ondan? Haçan yaragyň kömegi, yaragy köpeldi, yaragyň kömegi bilen şöyle tapylypdyr. Üstesine bulan maksada o bir tarapdan düşnükli. Hemme bir tarapdan yaralanýaryp orsiýet askyndan düşürmeli. Ahirki netijene geçenki dokumentde görkezişim ýaly orsiýeti weýran etmeli döwlet hökümeti. Ýöne buňy özi ýan kaýdyşym ýaly. Orsiýetiň döwlet lideriniň aýdyşy ýaly, Putin, diktator Putiniň aýdyşy ýaly. Buňy özi eger şu derejede barsa, orsiýeti ýok etmek derejesinde barsa, ýadra uruşyna getirýär. Ondan hem çin bu ýagdaý ýadra uruşyna tarap şu içeklenip otýar. Şonu side berýän adamlar. Şu hakda da pikirleriň adamlar. Näme üçin beýdilýär? Indi men şu zatlary goýmak bilen men orsiýet aklajak bolýan. Ýok. Orsiýet kanuny bozdy, öýdüň tiýarlyk oturan, öýdüň başlyk oturan döwlete hüjüm etdi. Ýöne şu dramatik ýagdaýa näme getirdi? Şoňla gadyklanasyň diýelen okmy? Näme getirdi? Birleşen Milletler Guramasy diýilen ýaly bir gurama bar. Şo guramaň öz prinsipleri bar. Şo guramaň prinsipleri soňky wagtlar
görülüp eşitilmedik derecede depelenni ýoň edildi, weýran edildi şo prinsipler. Birleşen Milletler Guramasy ýa-ni Gurama näme diýip döredi? Şoňa üýtberiň. Soňky adamzat taryhynyň müň ýyllyklarynyn dowamyna garanan netijesi şo boldy. Olam näme üçin döredildi? Şu dünýede her kim edenni etmesin, şu konfliktler, şular ýaly konfliktler maslahatly çözülsün diýip döredildi şo Gurama. O Guramanyň fundamental edil demir ýaly berk prinsipleri bardy. Şo prinsipler ýürüýte girdildi. Olam nähil netije ýetatynda, nähili gödgüýüni hem agyrly, hasratly tejribeleň netijesine gelindi şolatlar döredildi. Birinci Jahan uruşy hem ikinci Jahan uruşynyň beren ganly adalet sapaklarynyň netijesinde şolat döredildi. Birleşen Milletler Guramasy gelýän Gurama hem şoň ustawy programmasy. Adamzat taryhynda iň gelinip ullokan bir döredilen bir ýönem hökmünde şo peýda boldy. Ýöňde gödegine getiripdiň. Müň ýyllyklaryň dowamyna dünýäň ýurtlary garlyşyp geldiler. Hiç bir Gurama, ortak bir Gurama ýokdy. Bu zatlar kadarlaşdyryp biljek, şonu düzgünleşdirip biljek. Şonu diplomatik ýol bilen, şu meseleler meseleler çözüp biljek Gurama döredip bilmeýän geldi adamlar. Düşünjesi yetmedi. Aň düşünjesi soňadan yetmedi, ygtyýarym yetmedi. Şo sebäpli dünýä tutuş taryhynyň dowamyna ýöne garlyşyklar dünýäsi boldy. Ganlar fiil bolupdy taryhyň dowamyny. Ahyrdan gelip adamzadyň aňy şular ýaly bir halkara derejesinde bir Gurama döredili. Geljekde şular ýaly konfliktler öňünem diplomatik gepleşikler ýoly bilen alar ýaly delin diýip oturup maslahat edilip şolar ýaly Gurama döredildi. Başta şo Guramanyň ilki bir alamaty 1920-nji ýylda, ýagny 1920-nji ýylyň 20-nji asyryň başynda birinji Jahan uruşy ýüze çykanda şoň netijesi ahyrdan Germaniýanyň ýeňilmegi bilen tamamlandy. Hem Fransiýanyň Versal şäherine Versal alalaşyk diýip bir alalaşyk baglaşyldy halkara derejesinde. Şo gepleşiklerim 2 ýylda, 1 ýyldan gowrak dowam etdi. 1919-20-nji ýylyň dowamynda uzak wagtlap gepleşikler tapgyry ýyllygyna dowam edip ahyrdan milletler birleşigi diýip bir zat döredildi. Yani Nations Union diýip bir zat döredildi. Milletler birleşigi diýip. Birleşen Milletler Guramasy däl, şoň ilki deslapky bir tapgyry döredildi 20-nji ýylda. Şoňa da şol ikinji Jahan uruşyna çenli 58 sany ýurt agda boldy. Ýöne şola ikinji Jahan uruşynyň hem ýüze çykmagyny öňüne alyp bilmedi. Gynan takda. Ahyrdan ikinji Jahan uruşy boljagyny bolan soň, Nemes faşistleri ýeňilen soň, weýran edilen soň, dünýäni täzeden gurmak, dünýäň siyasi kartasyny täzeden çyzmak, täzeden gatnaşyklar ýoly goýmak boýunça täzeden ýene-de maslahat edildi. Oňa da içerige berende Nürnberg sudy boldy. Şonda da faşizm, natsizm ýazgarly. Şondan da netije çykarylyp, tapak alınıp, gaýdyp şular ýalda bolmady ýaly edilýän diýilip täzeden oturuldy. Ondan odalky Milletler Birleşigi diýilýän birleşik ýatyrly da şoň ýerine 1945-nji ýylda täzeden Birleşen Milletler Guramasy bilen Gurama döredildi. Oň ilki başky ustawy 45-nji ýylda kabul edip, dolu Gurama hökmüne de 1949-njy ýylda güýje girdi. İlki başda 50 sany döwlet agdy ýerikdirdiler, soňra ýuwaş-ýuwaşlanam giňelip, şugunky güne çenli 193 sany döwleti öz içine alýan döwlet boldy. Gurama boldy. Şoňam ustawy bar. Tertipnamasy bar, türkmençe aýtsak. Şoňam şo tertipnamada da şu düzgünler doly düzgünleşdirilen. Haýsydyr bir ýurt, çäginden çykyp bir zat edýän bolsa, şo ýurda da sen goşun talyp bilen bol, uruşugyny alyp bilen bol. Uruşugy elan etmekligiň öz düzgüni bar. Şo uruşugyny alyp etmekligiň düzgünden kadalaşdyrmak üçin howpsuzlyk geňeşi diýip şo Birleşen Milletler Guramasynyň içinde bir geňeş döredildi. O geňeşiňem hemişelik agda asyp ýaşlan agda döwleti bar. Oňam düýbi gutornukly ýagdaýda 1963-nji ýylda tutuldy, ýanky geňeşiň düýbi. Şonda şo 5 tane hemişelik geňeş diýilip, 5 döwlet. Olam näme üçin hut şo 5 tane döwlet
şoňa hemişelik agda dilip taýlanyldy, ölan edildi. Sebäbi şo döwürde 63-nji ýyla çenli şo 5 döwlet ýadro ýaragyna eýe döwlet diýip ataplanýardy. Olar kimler? Amerikan Birleşen Ştatlary, Beýik Britaniýa, Fransiýa, SSR, Ozalky Sowet Soýuzy hemem hatay. Yani şu gün Sowet Soýuzynyň orun tutary, orun düşeri hökmünde orfiyat şol nemeni özsün aldy. Şu 5 döwlet ýadro ýaraglaryna eýe diýip şo döwürde hadaplanan döwletler, şo hemişelik şo geňeşiň agdalary, şolar özara oturup şular ýaly meseleni maslahat esasda çözmeli edildi. Ýöne bulara hemişelik agda, ýöne ondan daşyndan ýene de dünýäň 10 ýurdy şo hemişelik agda geňeşiň agdalary, wagtlaýan agdalary bolar ýaly edildi. Netijede hemişelik agda ba, ýanky geňeşiň hemem wagtlaýan agdalar bar 10 tane. Şolar bilelikde uniwersitet döwlet bolup, şular ýaly meseleleri çözmeli. Wagtlaýan agdalar 2 ýyllyk möhlet bilen taýlanýar, ýanky 10 tane döwlet, emma hemişelik agdalar bolar, hemişelik otýar. Indi şolar borçy şular ýaly meselelerini kadrlaşdyrmak. Emma gynandak şu uruş meselesine, konfliktlere gedek gelene soňky wagtlar. Bu zana mine şu Yugoslav uruşundan başlap Amerikan Birleşen Ştatlarynyň öň başçylygyna şo düzgünler bozuldy. Şu ustawyň düzgünler bozuldy. Ene gelin şu ustawyň hem girişini oyna okap bereýin size. Şu ustawyň haştaýda internetde de var. UN.org diýip ýazsaňyz çykýar şu sayt. Ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň saýty. Şoňam içinde ustawyň berýte bir sahypasy bar. Ona İngilizce de okabilirsiniz, Orsça da okabilirsiniz, näşil Orsça görnüşi. 111 maddadan ibaret şu ustawyň girişiniň häzir men terjimesini okap berýän. Näme maksat bilen şu döredilenini aýdyrýar. Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasy, ýagny ustawy, şoň girişi, şonda näme diýilýär? Biz Birleşen Milletleriň halklary öz ömrümizde 2 gedek adamlaryň başyna beýan edip bolmajak hasrat getiren uruş belasy ýaly beladan geljekki nesilleri halat etmek teredin. Öz ömrümizde diye 2 gedek adamlaryň başyna beýan edip bolmajak hasrat getiren uruş diýip birinji jagan hem ikinji jagan uruşlaryny gödüňüne tutdy. Şolar ýaly uruş belasy ýaly beladan ýa geljekki nesilleri halat etmek. Şeýle hem adamlaryň mertebetine we gymmatyna, erkekleriň we aýallaryň deň hukuklugyna, ulu we kiçi halklaryň deňligine bolan anamy gaýtadan dikeltmek, özara şertnamalardan we halkara hukuk normalarynyň beýleki çeşmelerinden gelip çykýan borçlara we adalatlyk prinsipine hormat goýulmagy üçin şertleri döretmek. Şeýle de giň adatlyklaryň üpçün edilmek şertlerini jemgyýetçiligiň ötüşüne we ýaşaýyş şertleriniň gowulanmagyna ýardam etmek we şu maksatlara ýetmek üçin sabır takatlylyk görkezmek, birek bilen hoş niyetli goňşular hökmünde paragatçylykda ýaşamak, şeýle hem halkara paragatçylygyny we howpsuzlygyny gora saklamak üçin güýçlerimizi birikdirmek, ýaragly güýçleriň umumy bähfiyetlerden başga ýagdaýda ulanylmalygy üçin ýörelgeleri we usullary döretmek, şeýle de halkara guruluşlaryny hemme halklaryň ykdysady we sosial ötüşüne içergi berdirmek uğruna ulanmak maksatlaryna ýetmek üçin tagallalarymyzy birikdirmek kararyna geldik diýip. Mene ullu konteksti ýylyk derligi diýip otýar da çylşygymlarga meşdilýändir bolýan. Ýöne şo guramaň döredilmegi, BMG Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň prinsipine teredende gaty bir mukaddes prinsip ýaly bolup görünýär şular. Ýöne şo mukaddes prinsip şu gün weýran edildi. Şoňam ýetasy şon weýran eden zatlaryň şon başy Yugoslav uruşundan başlandy. Yugoslav uruşu diýilýän etnik konfliktlerden ýüze çykdy. Olam şu ozalky Yugoslawiýanyň bir näçe kiçi döwletlere bölünmeginden, olaryň etnik çaklaşyklaryndan başlandy. Ýöne şol konflikti diplomatik ýollar bilen çözmeklige içermekligiň ýerine, şoňa tarap ymtylmaklygyň ýerine günwatar döwletleri, ýa-da Amerikan Birleşen Ştatlary 1999-njy ýylyň martynda Yugoslawiýany bombalap başlady. Alagadan bombalap başlady. Ödem şolar ýalçaýan görmek üçin, ýa-ni kaýdyşym ýaly, şu Birleşen Milletler Guramasynyň ustawy maslahat esasında şoň bir ya köpçüligiň teti bilen tasdiklanan ýagdaýynda, şoňam oňlanan ýagdaýynda şonna goşuny ýerip bolýanlygyny şert edip goýýar.
Emma Amerikan Birleşen Ştatları hatta şu Birleşen Milletler Guramadyň Gowpsuzlyk Geňeşine salada salmady. Gün allı da bombalap başladı. Ödükçi ýaly bir oturan döwleti. Elbetde o taýda bahana eder ýallar bar, bahana hakykat sebäbem bar. Etnik gyrlyşyk boldy. Hem Serbiýadan bir giden adamlar öldü. Hem ýanky Kosowaň musulman ýylatyny müňlerçe gyryldy. Srebrenica gyrgynçylygy diýilýände at ýuta çykdy. Ýöne şonno da alaň etdiň sen haysadyr oturan ödükçi ýaly ýurdun üstüne bomba taşla bermeli diýilen düzgün ýok. Ondan Srebrenica gyrgynçylygy 90-njy ýylda boldy. Emma bombalaşdyk aradan 4 ýyl geçenden 99-njy ýylda bombalaşdyk amala aşyrdy. Onu ýaly bolýar bolýar şol Srebrenica etnik gyrgynçylygy sebäpli şunu diýen ýeňde de onu hem şu wagtyny etmedim. Ol alıp aradan 4 ýyl geçenden diýen. Onu da hiç loku bağlanşyk ýok. Oňam sebäbi näme? Serbiýa Slavyan döwleti ýokmyny Günwatara tarapdar ýata dalyp barmady. Günwataryň diýen etmedi. Günwataram näme etdi? Şonu her etdi, her etdi, şonu dargatdy. Ullukan oturan Jugoslawiýa diýilen döwleti dargatdy da diňe Serbiýa diýen bir bölejigini galdyrdy. Indi şu taýda da ýene bir nämen görýär. Iň soňunda Serbiýadan üzülip aýrylan bölegem Kosowa boldy. Olam 2008-nji ýylyň fevralyna Kosowa Serbiýadan özüniň bölünip aýrylýanyny elan etdi. Kosowaň epesli böleg, şu bölünip aýrylan böleginiň içinde de serbler otýar. Epesli ýylat şoň serblerden bar. Olaryň şoň bilen bölünip aýrylaty gelmedi. Bir geçecekdi şu territoriýada siz bilen dinimizden imanymyzdan gawat diýilen bir geçecekdi. Ondan olar şular ýaly düşmançylykly, bir-birine düşmançylykly gözleýän garayan milletlere urulyşy. Emma şoňa garamazdan Günwataryň ýardamy esasyna şol bölegi bölünip aýryldy da getsine de şoňa garaşdyrlygy elan edildi. Şoňa bölünip aýrylmagyna ýol bermejek bolugam Serbiýa şol uruşy tudurdy. Şol Albanlar bilen Kosowaň etnik Albanlar bilen gyrylşdy. Şu ýagdaýy biz nirde görýär? Nirde gördük soňky döwürlerde? Ukrainada. Ana Ukraina Günnogar böleginde, Orset bilen Terhet böleginde, Donetsk bilen Lugansk. Olaram şonu etjek bolýar. Ukrainadan biz bölünip aýryljak. Biz özümizi Orsilli böleg hataplayat. Biz Orslar diýip hataplayat özümizi. Ýylatyň agla böleg 90% bolay Orsilliler otay Donetsk bilen Lugansk. 2014-nji ýylyň fevralyna bolan döwlet dagdyrylşygyna döwlet şo häkimiýeti batyp almak prosesi bolanyny Günwatar tarapyndan gollanyp amala aşyrylanyny şonu kabul etmedi belli böleg. Krym kabul etmedi. Donetsk, Lugansk ýaly rus tilli bölegem kabul etmedi. Olar mana etnik bir adlygyň bir ýaşaýan ýeri. Edir Kosowa ýaly. Ondan Serbiýanyň dişi Ukrainada ýankyýal edip başlady. Biz sizi goý berjek diýip başlady. Serbiýada şeýtdi da Kosowa aýryljak boldy bölünip. 90-njy ýylyň ortaly. Olam ýok, siz gitmersiň. Olam ýok, biz gidýär. Ýok, biziň hakymyz bar. Şeýtdiler şakdyşdy, gyrlyşyp ýerde çykdy. Edir şolar ýaly Ukrainada da ýankyýal gyrlyşyp ýerde çykdy. Rus tilli böleg ýanky Donetsk bilen Lugansk biz aýrylyp gitjek diýe. Ýok, gitmersiň diýe. Olaryň arasyna gyrlyşyp döredi. Ýöne nünferim. Serbiýa bilen Kosowa arasyna ýankyýal gyrlyşyp ýerde çykanda Amerika hem Günwatar döwletleri Kosowaň tarapyny tutdular da. Ýok, sen aýrylma hakyň bar diýdiler. Çeki barlylar. Desine de garaşdyrlygyny elan etdiler. Sen öz başda garaşdy döwlet diýip desine elan etdiler, akrar etdiler Kosowa. Emma inni Ukrainanyň bir bölegi ýankyýal edecek bolýar. Edir Kosowaň edişýär. Biz Ukrainadan bölünip aýryljak diýip biziň hakymyz bar diýip. Şu hakam Birleşen Milletler Guramadynyň milletlerin ödük baglyny kesiplemek barada konwensiýasy bar. Şolan berkidilen, şolar ýaly hak bar. Etnik adlyklar ödükçärlik oturan bölekler öz ykdydarlaryny özleri kesipläp bilýär diýilen ýaly düzgüni bar. Awtonomiýa bolmak ýa garaşsyz bolmak. Şondan peýdalanyp ýa-da Donetsk, Lugansk ýylaty ýankyýal bölünip aýryljak bolýar. Günwatar aýdýar, ýok diýär. Ýok, siziň hakyňyz ýok diýär. Indi serediň nimeň diýjek bolýanlarym 200-li ýaly dwaynoy standart diýilýär orsça. 200-li siýasat ýüze çykýar. Özlerine bähitli bolan ýagdaýynda Günwatar aýdýar, ýok sen hakyň bar diýär da Kosowaň çeki barýar. Aýrýa Serbiýadan.
Edir Ukrayna'da da şolar ýalat boljak bolar, ýok siziň hakyňyz ýok diýe. Min adamla özüňiz pikir edin. Şu taýda adalatlyk barmy? Näme üçin şular ýaly 200 fiýat adamlyk barlýar? Ne şular ýaly adam, şular ýaly 200 fiýat. O İnglisler murfede var. Evil creates evil diye. Ya ortalar ayda zlo parajday zlo diye. Ya da Türkmençe aytsak hıyanattan hıyanat dörer diye. Hıyanattan hıyanat dörer diye. Yani sen bir işte hıyanatçılıklı peydalanın mı bir zatda? Şu hıyanatçılıklı edeni işin son yine hıyanatçılıklı neticelere getirir diye. Yine bizim görüyen adamız da halka arasiyat adam şolar ýaly bir zat. Birleşen Milletler Guramasının bir düzgünleştirilen düzgünnamasyndaky prinsiplere garamadan ýanky ýaldatlar edilýär. Bir tarapda özlerine bähitli bolsa, şular adalatly diýip ýankyya ygtyýar berýärler bir milletler. O tarapda bu orsiýet üçin bähitli boljak, onda buňa hakyň ýok diýär. Orsiýetim şol atlara fer edýär. Orsiýetim şol atlara fer edýär de netijeni çykaryp otýar. Size bolýar, emma bize bolan onda. Şeýlemi diýär. Men şunu näme düşünäýdim? Men şunu ortada aklamak ya Putin'i aklamak şu Putin doğru etdiği demek için ne men yankı naklın esasını näýdi? Zlo parajday zlo. Yani hıyanattan hıyanat dörer diye. Sen şu prinsipi eýersen, maňa hıyanat etmek bolýar. Diýen prinsipi eýersen, onu sen hıyanatty netije berer. Sen şoňa da garaş onu diýmek bolýar. Yo, maňa hıyanat etmek bolýar, emma saňa bolan ok diýsen, o nähil onu bir halkara düzgün bolýar. O haýsy standart boýunça bolýar. Onda buňa jengeniň kanuny ýylýar däminem. Güç ýeteni gowurgada diýişliň bolmaly, onu ol jengeniň kanuny bolýar. Onu Birleşen Milletler Guramasyny döretmek bilen onu garanylan netije gymmaty näme? Oň ähmiýeti näme? Onu her kim eden edip oturur. Şu hakda gurrun edýär adamlar. Şoňa düşünmek bide gerekmi? Gerek, näme üçin? Bir sebebi şu beýamiň içinde ýerleşýär. Şu ýurtlar bilen biz hyzmatdaşlyk etmeli. Şu ýurtlaryň hemmeti bilen biz hyzmatdaşlyk etmeli. Emma bilen alyp barýan ziýadady ýanky ýaly gapma garşylykdan dogaly bolsa, ýanky ýaly hyýanatçylykdan dogaly bolsa, hilegärlikden dogaly bolsa, onda şol hilegarçylyk edýän adamlar ýanky ýurtlar bilen, güýçler bilen hyzmatdaşlyk etmegiň özi biziň özi başymyza hyýanat getirmedi. Şonuň sonra berip görmedi. Men bu zatları ýöne pikirlendirmek üçin aýdan adamlar birazjyk ýeňişirek pikirlerini diýip aýdýar. Men ýene de bir gede aýdýar. Orsiýet dogry diýýär. Orsiýeti ýeteklen zatlaryň faktorlaryny aýdýar. Orsiýetiň lideri Vladimir Putin özüni hulugan alyp barýar. Gunwatar kollektiwliň gunwatar özüni mafiýa alyp barýar. Orsiýetiň te oňa özüni mafiýa alyp barmagy güýji ýeten o. Oňa menen öz pikir maýdýan. Inte oňa güýji ýeten, oňa statusy ýok. Oňa ýete bilmedi. Ýöne hulugan alyp barýar. Hulugan demek bir başwazar, öz başyna bir başwazar nemeler bolar ha. Urşowan ya başagymede öz diýeni jebir öz häsiýetli. Ana Putin şonu ýalyp barýar. Putin bu ne diyecek bolýarlar? Sen biziň düzüňe boýuna egersiň diýär bol, olam hakyky hulugan ýaly şey diýär. Ne diýär? Men boýuna ejek geldi siziň düzüňe. Siz kim aýdy? Bolmasa başta geçen dokumentde men görkezdim. Orsiýet diýen NATO bilen araşyga geljek bolup perda edip gördü, emma biz şoňa şert öwretmedik diýär. Özler boyun alyp otyrlar. Näme üçin? Putin ýakynlaşyp bolup gördü, ýöne soň şertlerine düşündi. Nähil şertine düşündi? Biz barbyr orsiýetden doýunmaly diýen şerti goýýar bular. Dokumentde de ýazyly. Bular orsiýeti goýjak diýär. Orsiýeti böljek. Orsiýeti bir giden böleklere böljek. Täze bular üçin şu bokurdan çegek bolan sümkün çegek bolmagy diýilýän hatda bilen bokurdan çegek bolup duran ýaly bir peýat geljek orsiýet bular üçin. Näme babatda? Täze bular tutuş global derejede agalyk etjek. Tutuş dünýäni el aljak. Gunwatar güýçleri. Anglo-sakson güýçleri. Bu niyet bilen, yerbet niyet bilen. Bulan alıp baryan tiyatrda seyretsen niyetlere agatı uğuranı. Men öğüt pekirim. Orsiýetde maýda ýok mu? Bir kail ne ya? Bizim gargadyrmagymda kail ne? Şey diýme haky barmy? Haky bar.
Öz başdak döwlet hökmünde galmaga haky bar ortadan haky bar. Şonu weyran etmeli prinsipini kimen öňerip bilýär? Näme şunu öňerip bilýär? Haýsydyr bir ýurdu weyran etmek ýa-da haýsydyr bir halky weyran etmek. Şonu aşlyga giristar edip weyran etmeklik onu geçenki ýergem aýtdym. Ol genosidyň düşündürüşine, şoň kesitlemesine gawat gelýär ol adamda. Planlaşdyryp haýsydyr bir döwleti weyran etmekligiň özi nähil plan bolýar? Genosit baradaky plan bolýar. Halkam ağaç soymak, izolasiýa hedewar etmek, iqtisadi sanksiýalary hedewar edip ağaçlyk goýmak, ödem onuň planlaşdyryp etmek. O genosidyň alamaty adamlar. Ondan şu ýagdaý ýagdaýlary döredýär. Indi soň nähil ýagdaýlar bulara öjükdirme berýän zat ýene nähil zatlar bar. Şular ýa adalatsyzlygyň dowam etmegi ýa-ni şu ine günwataryň ekspertler tarapyndan aýdylýan da şu Amerikanyň köp ekspertler şonu aýdýar. Bir sebäp bolup oturýar diýip şu zatlar bolmakda. Ýa ýöne koýma halynha. Bilşiňiz ýaly Siriýaga garşy hüjüm etdiler. Amerikan Birleşik Ştatlary häzir Siriýanyň içinde harby badalaryny saklap otur. Siriýa garaşly döwlet. Hawa Siriýanyň lideri diktator lider. Olar ýa diktator kanynda biz aýtdyk Saudy Arabistan, amma başga da diktator ýurtlar kan. Ýöne näme şunu rotak goşunlaryny oklardy. Ala böyle şu Siriýanyň içine goşun ertýär. Olan goşun erten ýerine de İgilli de Al-Qaida diýjek olar ýa guramalar dörep başlaýar. Günwataryň baran ýerine. Onun şoňa garşy göreşýär bunu atar, onuň içinde uruşy ýoly goýýar. Siriýanyň häkimetleri ortaýa kömege çagyrýar. 2010 ýylyň güýünde de ortaýa girdi. Ýa-ni İgile garşylyk görkezdi, İgili de terpikdirdi. Ýöne heni de Amerika şo ýurtdan çykan. Indi ýene onuň Birleşik Milletler Guramasynyň ustawyna gaýdyp geldi. Öýdük çýarly oturan döwletiň içinde şu ýurdun hökümeti ruhsat bermese, başga bir ýurdun harby badaşmaga haky bar. Ene aýdaly häzir Siriýanyň hökümeti ortaýa ruhsat bermedik bolsa ortaýa barmaga haky ýok. Edil häzir kiýal, ene ortaýa Ukraina girdi. Düzgünü bozdy. Ana onuň düzgünü bozdy. Şertler şol öýdük çýarlyk baradaky döwletden öýdük çýarlyk baradaky düzgünü bozdy. Ol jinayet. O hakda hiç şeýle näme gurrum ýok. Ýöne edil şolar ýaly jinayetym Amerika etdi. Onuň boyun almalyam biz. Amerika 2010-njy ýylda Siriýa territoriýasyna öz goşuny saldy da şo taýda 4 ýaşan harby badasyny açdy. Soň 3-4 tane badasyny ýapdy. Ýöne häzir adamdan 2 tane harby badasy şu taýda dur. Siriýanyň hökümeti çagyryş edýär, gaýgyrýar. Çykyň biz sizi çagyram da, näme? Biziň territoriýamyzda näme işleýär? Yo bizim hukukçuluğuna öpüşünecek. Taýda İgil bar, taýda Al-Qaida bar. Al-Qaida'dan öňümüz baş çykararsa, ýani biz ortaýa dine kömege çagyrdyk. Ortaýa bizim taýyuzlaşymyz diýip resmi ýagdaýda kömege çagyrdy. Çagyrma haky bar ýa iki ýurdun alalaşy bar. Biri harmy kömek bermek bardy. Emma Amerikan tägem otur ýok, biz sizi gorajak diýip, onu gorajak bolýar. Ýurdun hökümeti sorana wa seni gelip kömek etdi şu İgile garşy. Ýok taýda düşnükli zat, olaň maksady Başar Asad'ı agdarmakdy, şoňa häkimetini agdarmakdy. Onu da edil Saddam Hüseyin dardan atan ýaly edip asmakdy. Onu näme bilmediler, innem gaýdaslar gelen. Men ýene ýan gaýdyp gelýän. Hyýanatdan hyýanat dörer. Ine Amerika özüni günwatary özüni şular ýaly hyýanatçylyk alyp bardy. Ol Amerikan ýany bilen Britaniýada bardy şo taýda goşunlaryny taklady ýan ýakyny üçin. Häzir hem taklap otyr belli bir. Ýewropaň bir giden beýlek ýurtlaram şo taýda. Goşunlaryny ada ulagynma saklap otyr. Indi ýene sora ýa çykýar. Şu edilýän dogrymy? Olar diýipler Başar Asad diktator. Ýöne ýanky Kant ustavda ýok sen onuň ustawa ýene gaýtylýan adamlar düzgün diýip bir zatlar. Şu diktator hem bolsa, sen şu ýurduň diktator diýip özüňe aglany, ilki özüňe aglany edýän. Onuň kim aglany edýär? Özleri aglany edýär. Özlerim saýlap aglany edýär. Saddam Hüseyin diktator. Bizim diýenmi dediler. Onu öldürip bolýar. Emma Saudy Arabistanyň paşalary we aýalgylara maşin sürdürmän, ulug sürdürmän ýa-da tehel jenaýat etdiň elim kelläň kesip beren o jenaýatçylar bar. Olary adar vermek bolan. Olar diktator diýär. Sebäbi olar biziň saýyuzlaşmamyz. Özleri diktator özleri saýlýar. Kimi diktator diýip glan etmeli şu giden ýurtlaryň içindäki döwlet liderlerini
Ya şunu näme üçin? Şolar biziň diýenimi dedin. Şolara garşan biz goşun sürmäge hakkymyz bar. Onda ogon näme gerek? Onda Birleşen Milletler guramasy näme gerek? Netijede yankı diýişim hıyanatdan hıyanat dörüyor. Indi Siriýanyň içinde himiki yara ulanjak diýip elan etdiler. 16-njy ýylda, 18-nji ýylda, 2018-nji ýylda öňünden elan edýär gün watar. Indi bize maglumat geldi, biziň razwiýetimiz diýär maglumat aldy diýär. Siriýanyň içinde Başar Asad diýär himiki yara ulanjak bolýar. Öz garşydaşlaryna garşy. Terrorçylara garşam diýen ok, opozisiýonlerlere garşy diýär. Terrorçylaram bular opozisiýonler diýip atdy. Eýem şonu gün watar şonu elan eden wadyna ha şulan öýler häzir gurnajakdyr diýip pikir etdik. Sebäbi eýem o döwürde 18-nji ýylda 2 ýyl dollylyň ýeňildi. Soň netijede näme bolýar? Şu terroristler kontrolüge edýän regionunda hamala himiki hüjüm edilipmiş. O taýgam ýa-ni ak kaskallar diýip ýa-ni beýlay kaska diýip öýlerini humanitar gurama diýip bir zat berýärler bular bärde Britaniýadan. Şo taýga uradýarlar. Olaram onu tasdiklan bolýar. Ak kaskallar diýlenem humanitar gurama muşun ýöne nirde igilçiler bar boldy. Şo taýda da şu adamdan alada neden bolup şo taýyp barýarlar. Soňam görülip otursa iki hyzmatdaşlyk edýär. Humanitar gurama diýilýän gün wataryň guramasy bilen igilçiler hyzmatdaşlyk edýär. Olam näme hyzmatdaşlyk? Terrorçylar aýankyal himikine yara atyldy diýä, Başar Asad bize garşy atdy diýä. Bu humanitar gurama diýilýän guramada şonu tasdikleýär. Barwam halat eden bolýar, şo himiki ýaragdan ejir çekenler. Olam soň näme bolup çykdy? Şolar ýalpatdy bu zulüm üst açyldy. Şol waka gatnaşdyrylan çağalaň bir näçesi bir de füýjü köýke berip bize ýaketdiler, bizem şo taýda oýun oýnadyk. Ha bize hüjüm edilen ýaly bize suw bilen ýuwdylar da adetdiler. Soňra öýümde aýtdyk, elimde kempudumda alyp diýär. Şolary ýalana bir tane adam çağan tapdylar. Ine şu çağa, şu akaskallar diýilýän şo ýanky humanitar guramaň dokumental filminde görkezlen ine himik ýaragdan geçir çekdi diýip görkezilip gün watar tarapyndan gün wataryň habar terişleri tarapyndan ýaýradylan filmiň içinde düşünje çağa şu çep tarapdaky. Soňra sag tarapda da şo çağa görkezme berip otyr jurnalistler. Ýok bize de ýa taýda oýun oýnadyk diýär. Kakasam tasdiklap otyr. Soň kakasy tasdiklap otyr çağamyz diýe bir näbirli adamlar süýrep äkitdiler. Ene size köýke süýjü berjek. Siz şu taýda bir oýunaň ondan köýke süýjü berjek gaýdy berin. Kakasy gözläp ahyrdan zordan tapýar çağasyny. Soň oň ýanyna beýlek çağalaram görýär. Soň jurnalistlere çykýar ýankylar. Ýok hiç il himik hüjüm bolana o taýda hiç il himik ýaragmylyny çağalar oýnadylar, suw dökdiler, ýanky himik ýaragdyň ýetiren nemesinden ýanyndan hamala ýuwýan ýaly edip görkezdiler. Şoň içinde de çağandy. Şo çağany ahyrdan gaga getirdiler. Gallandiýan gaga şäherine şol himik ýarag bilen öňüne almak boýunça şo taýda agentlik we Birleşen Milletler guramasy. Şo taýda çykyş etdirdiler. Inni şol maglumaty gün watar terişler berenler öýjäň habar terişler bermediler. Şonu ýene de ortadan habar terişler berdiler, hem alternativ medialar berdiler. Ýani şu gün watardaky opozisiýon kiçik medialar we blogerler da. Şola berdi. Şonu CNN hem görkezmedi, NBC hem görkezmedi, BBC hem görkezmedi, bermediler, barmadylar hem şoda habarçylar. Biz şonu ýylarlan oturduk, birden aktivistler bolup minem. Näme şonu beren oğun? Tebe onu gün watarı poğaçılıyor. Gün wataryň biziň humanitar guramamyz diýilýän guramasy igilüler hyzmatdaşlyk edýän bolup çykýar. İgilana biz opozisiýonlerler diýip ulan edýär. Ene bize garşy diýär Başar Asad diýip himik ýara ulandy. Aýna biz gyryllyk, aýna biziň çağalarymyz diýip o keseden getirilen çağalar bolup goýdy. O gün wataryň humanitar guramasy diýilýän ak kaskallar guramasy şo igiliň ýanky terroristler aýdýan adyny tasdiklap, ha o diýen opozisiýonlerlere garşy ýara ulandy, ina diýip bizden videosyny alyp diýem, ýanky ýaly fake video ýaýrady. Aslında bu kadra düşen adamlar ýanky çağalarym, inatalaryň tasdiklap oturýar. O taýda hiç hüjüm bolmady, ýöne çağalarymda hüjüm goýup paýdadylar da oýnatdylar. Indi şuňa da sensasiýa dälmi? Sensasiýa. Şuňa da hemme medialarda görkezilmeli, hatda görkezilmeli. Şuňa da jenaýetçilik dälmi? Jenaýetçilik.
Kimin cinayetçiligi? Gunwatar'ın cinayetçiligi. Gunwatar şonu öğrettir ya. Yani Gunwatar'ın öğreden guramasy şu dokümi yankı filmlerini öğredi ya. Fake filmlerini öğredi. Tan çağa gelibem görkezme berýär bolan hiç habarçy barany. Üstesine inni. Ondan soň ýene bir yara inni şonun bakan edip näme etdiler? Amerikan Birleşen Ştatlary ballistik raketa bilen hüjüm edip Başar Asad'ın yani Siriýa hökümetiniň harby bazalaryna hüjüm edip şo taýdaky uçurlaryny weýran etdiler. Hamala nämemişin şol uçurlaryň üstü bilen ýanky raketa oku atylypmyşyn. Şoň üçin şo uçurlary weýran etmäge biziň hakymyz bar. Ine de şu halkara normasyna laýyk gelýändir. Ýene bir ýerde ýarda diýen adamlar. Men şunu Gunwatar'ı yere sokmak ya ortada aklamak için aydam adamlar. Şu dünýäň guruluşuna giýetiýaty oýundan arylyp barlyşyna birazjyk düşünün diýjek bolýan. Sizde birazjyk adaletlik duýgusy bar bolsa şo zatlara düşünmeli, bu zat netije çykarmaly. Indi bu waka öňlenem gutoruny ondan soň ýene de bir hüjüm edildi diýdi. Duma diýip ýanky Damaskyn geteginde Duma diýen bir böleg bar. Şo taýyk hamala şol Parahat ilatyny ýaşap oturan ýerine ýene de Başar Asad edere iş tapman raketa okunatypmyşyn. Olam himiýa içinde de himiýa barmyşyn. Onun bir giden adamy gyrypmyşyn. Indi şoda da hakykatdan hem himiki atravleniýe, ýani zäherlenme bolup duran adamlarda. Indi ullukan gyrgynçylyk öğretmenler ýöne hakykatdan hem şo alamatlaryny tapdylar. Ýöne bular näme etdiler? Şo Gagada ýerleşýän himiki yaralara karşı görüş boyunca agentlik diýilen agentlik, şo BMG agentliginiň wekilleri şo taýyp gitdiler. Şonu öwrenmäne gitdiler. Hakykatdan hem şol raketa oku atylyp şol himiki yara ulanypdyrmy ýa-da başga ýol bilen ulanypdyrmy diýip. Olaram spesialistler onu bilýärler. Olardan ýörüte taýýarlanan spesialistler. Olaram barýa şo tany öwrenýär, şo ýatan ýanky raketaň suratyna malýalar, videosyna malýalar öwrenýärler. Ol görkezden ol raketaň okuny menem gördüm. Son görkezdiler ama suratyny. Ol raketa uçurdan atylan orada o direge galmalylar. Şular ýaly ullukan raketa şo diýerligine ýatyr. Hiç il weýran bolmandy, diýerligine ýatyr. Ýöne şondan hem hamala ýokurdan aşağı gaçandan soň şondan hamala himik ýara ýaýratmyşyn. Tüsse görnüşinde howaň üstü bilen. Indi bu spesialistler öwrenýär. Öwrenýär da ýa ýokurdan asmandan gaçan, howadan, uçurdan gaçan näme ýaraga diýildi. Kim omurdan getirip ştaýp goýupdyr diýip netije çykarýar. Täbi ýokurdan asmandan raketa atylsa, on gaçan ýere birinciden ullukan çukura urulýar. Üstüne de ol partlamaly ol. Bolýany bir taýsir bilen ýanky atylan raketa partlanmandyr diýil. A partlamasa himiki ýara ýaýradyl bilen onu. Himiki yara şo raketaň içine salynanyna şo partlap ondan soň ýaýrar ýaly. Diýmek şo raketany getirip goýupdyrlar. Üstesine de şo taýda da himiki zäherleýici madda da ýaýradylypdyr. Ondan soň ýanky halkara agentliginiň wekilleri, spesialistleri ýanky netijege gelýär. Himik ýanky raketa atylmandyr, howadan gelip düşmeýändir. Bunu kimem bolsa biri goýupdyr. Üstesine de ýaýradylan himiki yara ýanky zäherleýici madda raketaň içinden çykmandyr da daşyndan bir zat edip ýaýradylypdyr diýip hasabat ýazýarlar. Getirip onu ýanky agentlige tapşyrýarlar. Indi näme bolýar? Agentligiň ýol başçysy ýanky himiki yaralara garşy görüşmeci ýol başçysy şol taýýarlanan hasabaty täzeden işlem şonu çeppe çegurýar. Buna da ýanky gelen spesialistler şo maglumaty ýynan spesialistler protest edip çykyş edýärler. Bularym agyny temedýärler diýär. Bir näçesini işden kowdular. Şo arada da soň ýene de material çykdy. Men şunu özüm taklap edem, adamlar şo atlar men gurrun berip oturýan. Şo arada ine şu taýda şu makalada aýdylýar. 4-nji seredin, 4-nji diýär. Ne şu guramaň adı şu abbreviaturasy. Şu guramaň diýär 4-nji spesialisti, şo maglumatlar bilen çykyş edýän whistleblower diýmek aktivisti, diýmek şo guramaň aktivisti, ödem spesialisti. 4-nji adam diýär. In öýleriniň diýär say staff frightened into silence as watchdog brought into shameful disrepute over Duma probe. Şu diýär şol Duma'daky tapan, Siriýanyň Duma şäherinden tapan zatlary barada hakykatlary diýär aýtdyrmalyk üçin şolaryň sesini demet etdirmek üçin şo guramaň ýol başçylary tarapyndan çäre görülýär. Şo arada 4-nji adam diýip spesialist bir de maglumat berdi ýanky agentligiň ýanky jurnalistleri ýadyr.
Indi bu näme bolýar? Bulam şu ýene de şol ýanky terroristlaryň tarabyny tutmak bolýar. Terroristler dowly eden kim terroristler? Onu surata düşürýän kim? Gunwatar tarapyndan döredilen ýene de şol bely kaski ýanky ak kaskallar diýilýän adamlar hamala şolar humanitar ýardamçylar, şunu şo tak barýarlar. Şo ýanky gözlerim görüp otyr, şol raketa diýilýän şo tak gözleri goýupdyr ýanky humanitar guramaň ýa-da terrorçylaryň gözleri goýupdyr. Şona men ha surat alýanlar da ine diýär. Şunu Başar Asad diýýärler atdy diýär. Bu sorun üstüne. Onun spesialistler var. Halkara guramasynyň, ONU'nun ýagny Birleşen Milletler guramasynyň spesialistler var inkar edýär. Emma ýanky guramaň ýol başlaty. Öden Birleşen Milletler guramasyna degişli ýanky agentlik şol kimik ýaragylaryň öňüni almak boýunça. Şoň ýol başçylary ýanky spesialistler keyfini demetdirjek bolup şolara basy çörködýär. Dokumentde görkezlen adam tersine çöküp çädeden takdirlap ýazdyrýar. Indi şu ullukan skandal bolmaly, näme şo näme bir katan agentlik ýazdy, şo bilen iş bitdi bolmaly. Indi şu zatlar görüp otyrdyň aýdary. Şu zatlarym kime garşy gönüpdirilýär? Orsiýete garşy, Orsiýetin taýyzlaşy bolan Siriýa garşy. Şu zatlar ýygyderli şular ýaly karam oýun oýnalyp oturulan bolsa, hyýanatçylyk oýun oýnalyp oturulan bolsa, ahyr soň ýan gaýdylýan dada gelýär. Bir hyýanat beýle kor hyýanatyň göremegine getirýär. Inni ýanky çağa hakda aýtdyk. Inni bular bäli wakalar gaty köp adamlar ýöne godasyň gorap oturmaly. Inni Owganistanda şu soňky 20 ýyla golaý wagtyň dowamyna ýanky hatda daýdandyr erneperi, murada erneperi. 20 ýyllap diýe Owganistan demokratiýalaşdyrjak diýip Amerikan güýçleri oturdular diýe. Harby bagalaryny taklap, näçe milliardlarça pullar ýatyrly şotaydy. Pul sarf edildi. Hiç il netije bolmady diýe ahyrdan. Ahyrdan ýene de Talibanlara taşlap gaýtdylar şo ýurdu. Talibanlar taşlap gaýtdy. Ýöne şu 20 ýylyň dowamynda şol Amerikan Birleşik Ştatlaryň oturundy ýurunda ýöne meni oturulmady otayda bir giden bir gün adamdan ganyny kully. Şotayda Talibanlar müşin bize ýalňyşlyk diýip näçe müňlerçe Owganistanyň parakat ilaty garyldy. Ol ýöne bir şuhel adamlar diýär, toýlanyp durka toýlaryň üstüne bomba ýagdyryldy. Amerikan şurlar tarapyndan. Şu hasabatlarım yığın alınlam, antan hukuklarını gorajy käbir guramalar tarapyndan. Ahir soňy näme sebäp boldy şolar? Taliban hereketiniň güýçlenmegine sebäp boldy. Näme üçin? Owganistanda men kärdeşlerim Azatlyk radiosyna işlemde Owganistanda käbir kärdeşlerim aýdy. Şu ödara gurrundy çykdy aýdýarlar olar. Şu Taliban döredenler, Taliban üstürenler, Amerikalılar boldy. Näme üçin? Bir gün adamlar bil katlaýyn gardylar diýe. Olaň elinde Sputnik bar. Sputnik üstüden sen göreýin, sen garynjanam görebilýär. Bizde ýalňyşlyk diýip de bir giden çağalar gyrdylar. O tokoýyň içinde odun çöpläp boly ýören 7-8 ýaşly çağan sen Taliban bilen garşyşystyryp bilmeýär, çalyşyp bilmeýär. Men radioda işläp otyrgam şol ýaly wakalary okuýanlar habar çykýar. O habaram diýetine bu çykýar ýok giňişlen ýaýradylan ok, şo çykdy onuň gaýtalanan awamy. Şu habarda da aýdylyp durda men özüm okap özüm haýran galýan. 5 tane 10 tane çağan niye Talibanlar bilen çalyşyp diye atyp öldürdiler. Ýok ne bombalar öldürdiler. Soňra olar çağalar bolup çykdy diýip. Men şonu özüme sora berýän. Seň elimde Sputnik bar. Seň elimde nähil kämi ýaraglar bar. Sen çağa bilen Taliban kelledi, selleli çağa Talibanlar çalyşyp bilmeýär eller ýaragly. O eli odunly çağa bilen o eli ýaragly Taliban näme çalyşýar? Şonum ýalňyş öldürdik diýe. Ondan näme bolýar? Ýanky Owganistanyň men kärdeşleriň öz aýdýady. Ondan diýe ýanky çağadan ýa-da ýanky garnaşy öldürilen adamdan diýe garnaşlary ellerine ýarag alyp Amerikanlardan aralmaň uğruna çykýarlar diýe. Şo köpdi şol ýanky terroristler ýa Talibanlar diýilip atlandyrylýan köpüsi diýe öýüj aljak bolup, aljak bolup gadaba menen ýerli ilatyň wekilleri şolara munyň Talibanlar ýa terroristler diýip atlandyr, munyň olary öldürýärler. Olon garnaşam ýene de araljak bolup şeýdip ullukan herekete urup Talibanyň tarapdarlary köpelligi gidip oturdy diýe. Şu 20 ýylyň dowamyna bular diýe Talibanlar ýürüýte şeýdip köpeltdiler tamam. Iň soňunda da köpeltdiler. Iň soňunda näme boldy? Ana biziň ýaragymyz, ana biziň harby baglamyz bar ýaraglaryny taşladylar da Talibanlar öldürüp çykdylar da gaýtdylar. O näme siýasat bolýar indi? O näme siýasat bolýar? Şu ýaraglary çykarmagy mümkinçiligi bolmady bu. Näme Taliban gelip sen gassap durdum, hani men biz basyp alýar, Taliban sen üstüne hüjüm edip
ya yeni varlamış onu. Yok. Amerikanın özleri meyreçinlik bilen howlup mançyk gaýtdylar. Yaraglaryny çykarmaga da ýagdaýlary bardy, emma yaraglaryň 99%-ni şo taýda goýup gaýtdylar, Talibanlara goýup gaýtdylar. Talibanlar ne etdi? Awganystanyň yerli eskerleri var. Yurtdan gitmediler olar yerli eskerler. Olar bilen alaşa geldiler. Ona Amerikanlar bilip otyr. Şu eskerler Awganystanyň 300 000 golay harbysy var. Ol yurdu taşlap gaýtmajagy belli. Harbylar ahyrdan şu Talibanlar bilen hyzmatdaşlyga girdiler. Indi düň Amerikanlar tarapyndan harby tälim berilen, ýa-ni yaraglar näde bulanmaly, tanky näde bulanmaly, topu näde bulanmaly. Şo öwredilen ýa-ni Awgan eskerleri häzir Talibanyň içinde Talibany urulyp şolar hyzmat edip ber. Şo tehnikany bulany bilýär. Onun goýup gaýdan tehnikadam öz kuwwady boýunça bütün döwletleriň häzir harby kuwwadyna deňerät yaraglar. Amerikanadiýan ýurtlaryň hiç ýerinde şol Talibanyň elindäki yarag ýok. Türkmenistana beýlede dursun. Amerikanadiýan ähli ýurtlaryň häzir yarag ätiýaçyny jemleňdi. Talibanyň kolonkydan güýçli gelýär. Ana şu köpçüligi üçin edilýär adamlar. Ya oyun oynanyp dünýädäki dartynlygy hasam güýçlendirmek üçin edilýär. Dartynlyk güýçlendirdi, bundan peýda bolýan kapitalistler we näçe uruş bolsa, şonça da bilen girdi çeşme tartýar. Girdi tartýar. Yarag sat, gargynçylyk et, gan ýok, yarag sat, konfliktler et, alalaşdyrdy, arasyn bozdy, eýelik etdi, razdilýay bulaşdy diýär. Aralaryny bozdy, özüň eýemsire, özüň kontrolü et. Garpışdyrdy, üstünden agalyk et. Şonu ýaly ýahat durup gördi. Inni men näme üçin Awganystany ýene agdap otyryn şu zatlary. Awganystanyň ýyly bilen Irak tarapydyr. Munan bilýär 2003-nji ýyl, 2001-nji ýylda Awganystany watyp alındy. Olam ýene de Awganyň karary bolmadan edildi adam. Birleşen Milletler Guramasynyň ustaby bozulyp edildi. Hiç ýyl karar bolmady hukuklyk kengeş tarapyndan. Ýa-ni Irak'a girdiler 2003-nji ýylda. Olam Birleşen Milletler Guramasynyň karary bilen edilmedi. Ýylyda ýöne ýurdusuna ýuwup basylyp alınıp weýran edildi. Inni şol gyrlan ýanky Amerikan harbylarynyň garan ýetiren şo ilata paraga ilata ýetiren gyrgynçylygynyň netijesinde ahyrdan näme etdi? Awganystanyň käbir aýatlary halkara hududyna ýüz tutdular. Halkara jenaýetçilik hukuk diýip tutdular. Rim statusu boýunça döredilen, Rim şertnamasy boýunça döredilen. Oňa da Amerika gol çekmedi. Näme üçin gol çekmedi? Ýa-ni Amerika bildi. Amerika häzir gol çekip şonuň statusyny kabul etse, onda islendik Amerikan raýaty öz nemelerine ýol başçylaryna şol halkara hududyna çekilýär. Ýa-da daşary ýurdun raýatlary Amerikany halkara hududyna çekilýär. Ýöne ýanky halkara hududynyň statusyny Awganystana karar eden ýurt. Awganystanyň häkimetleri Talibanlaryň ýönkü Hamid Karzaiň häkimeti şol halkara hududynyň statusyny karar etdi. Inni Awganystanyň raýatlary ýanky Amerikan harbylarynyň kösenen Awganystanyň raýatlary Amerikan eskerlerini, Amerikan gorunmak ministerligini suwda berdi. Halkara suwdyna berdi. Ellerinde de suwutnama we adwokat tutundylar. Halkara adwokatlary şo taýyp baryp şolara hyzmat etdi. Şonuň arzalaryny kabul edip ýygnap, fakytlary ýygnap, suratlary, videolary toplap, hemme suwutnamalar bilen halkara suwdyna ertip materiallar taşydylar. Awganystan gol çeken ýurt, ýanky statusyny kabul eden ýurt. Ýanky halkara suwdyny. Amerika onu kabul etmedi. Emma şo suwdyň öz düzgüni boýunça haýsydyr bir tarap, şikayet edýän tarap ýa-da şikayet edilýän tarap, haýsydyr bir tarap şol suwdyň statusyny kabul eden bolsa, onu şonu suwda çekip bolýar. Şonu suwd derňelçigini şoňa çekip bolýar diýbem, şoň öz statusyny aýdylar. Indi ýanky düşmýär. Amerika kabul etmedik on statusyny, emma Awganystanyň hökümeti kabul eden. Şoň üçin Awganystanyň raýatlary Amerikan raýatlaryny suwda çekip bilýärler, şoňa haky bar. Şundan hem şu mümkinçiliklerden peýdalap ýanky suwda berdi. Netije näme boldy? Netije Amerikan Birleşen Ştatlarynyň häkimetleri aýtdylar.
halkara suudunun sudyalarını hem prokurorlarını. Siz bizim raýatlarymyzyň birini, özüm jenaýetçilik eden bolaýsam, siz suud demedäň. Şolaň birini eliňizde görseň, biri barada höküm çykaraýsaňyz, siziň başyňyz giderdi. Intek suudun işine garalyp başlanmaka, hiç il karar çıkarılmaka, suudun sudyalarının bank kataplary hem prokurorunyň bank katabı doňduruldy Amerikada. Öýlerim Amerika gelmedi ýal edildi. Sebäbi bular derine geçirmek üçin ýanky suudun sudyalary, sülçüleri Amerika barmaly, ýanky olar ýanky ýol başçylary, goşun ýol başçylary. Ol eskerler Amerikan eskerleri. Ýanky o wastana parakat ilaty gyran eskerler. Ol Amerikada oturýar. Bularym barmaly, barmagy haky bar. Olar bilen sonra geçilmeli. Yüzleştirilmeli şaýatlar. Eje çeken adamdan garynlaşy bilen yüzleştirilmeli. Olar getirmeli, suuda getirmeli. Derki Ýewropa. Amerikan hökümeti aýtdy, inha diýdi. Siz şu ýurda bir gelmersiňiz, biz size viza bermez, üstesine de ine de siziň bank hasabyňyzy doňdurýarsym doňdurulýar. Ine şu men onu özümden tosap tapam bu adamlar. Ine şu makalada BBC'nin makalasyny aýdylyp International Criminal Court officials sanctioned by US. Halkara suudunyň resmileri Amerikan Birleşik Ştatlar tarapyndan sanksiýa var edildi diýip. Esas var edilen emine şu görgüli şu prokuror aýal boldy. Şu halkara suudunyň prokurory aýaly şu. Şu adam ýazylgy. Hem sudyalarym jogap berýärler şekilde. Indi Amerikan Birleşik Ştatlarynyň bir raýatynyň başynyň gyly gaçmalylar, hatda jenaýetçilik etdi. Uruş jenaýetçiligini etdi. Çağalar granam bolsa, olar suuda çekip bolanok. Benim hakkı var. Ýanky suudun. Emma beýleklere gedek gelinme olaryň suuda çekmek bolýar. Mysal üçin aýdaly, ene Kosovoda ýangy aýtdyga Serbiýada gyrgynçylyk boldy diýip. Şo Serbiýadaky jenaýetçilik sebäpli Serbiýa birgiden resmilerini suud jogapkärçileri çekdiler, bilýändiňiz. Esasen ejer çekenem Serbiýa tarapy boldy. Horwatlardan hem Çernogorlyň şo Ýugoslawiýanyň düzümine giren beýleki ýanky respublikalar bar. Olaň hem käbir resmiler suuda çekildi. Ýöne iň köpine ştaýda siz sanawyny görýäňiz. Ştaýda. Şol Ýugoslawiýadaky bolan konfliktler sebäpli Serb bilen resmileriniň 102 sanatyna garşy jenaýet işi boldy. Çernogorýanyň 3 sanaty resmiýetine, Horwatlardan 38'sine karşı inime godgolly, Bosniyalardan 17'sine karşı, Albanlardan 9'suna, Makedonlardan 2'sine karşı jenaýet işi godgolly. Indi seredin. Ine şularam parahat ilaty gyrmakda aýplanan adamlar. Ýöne şularam ine seredin halkara suuduna çekildi. Emma näme üçin Amerikan raýatlary jenaýet edildi? Olar halkara suuduna çekip bolanok, emma bulara gedek gelende olar çekip bolýar. Üstesine de näme üçin iň erwet, köpçe da berilen adamlar Serbler boldy. Ýugoslawiýanlar, Serbler üstesine de ortaýadan taýýuzlaşy. Indi bu üstesine seredin, suuda çekilmegen bir tarap. İkinciden bilen hemmesiniň günäsini suud edip bilmediler. Bar günäs suud edilen 6 tane adam boldy. Esas aglabaty ilkinji nowatda ömürlük turma tutsaglygyna 6 tane resmi var edildi. Indi seredin. 102 adamdan 6'sy ömürlük tutma tutsaglygyna höküm edildi. 17'si aklanyldy. 16'sy inne näçe bolýar? 102'den 6'yny aýrýar, soňra 17'ni aýrýar bolýan. 69 adam 79 ýa-da aýdaýyn. 69 adam var. Indi 69 adamdan 16'sy türmelerde öldürildi. Ünserin adamlar Serbiýanyň raýatlarynyň resmiýetleriniň 69'sy suud jogapkärçiligine çekildi, şoda türmede galdyrildy. Şolaň 16'sy türmeň içinde öldürildi. Olaram näme ýüreginden tutup öldü, özüni asyp öldürdi, agyçy öldürdi. Ýene şol 69 adamyň 16'sy demek 20%. Tutsak edilen adamdan 20%'i türmede ölýär. Indi özüňizi gödegine getirňäzdir aýdary Türkmenistanyň diktator rejimi opozitsionerlerden 69 sanyny tutsak edýär. Şolaň 16'sy ýani 20%'i türmede keseldi, özüni öldürdi diýil täzir. Näme skandal ýa-da çykar? Ödem şol öldürüldü diýilen adamlar özüni öldürdi diýilen adamdan günäsini suud etmekde gagan suudu gatyl kynçylyk çekdi. Sebäbi ol bu taýda Serbiýa paýtagtyny oturan resmiler ol aňyrda yerli eskerler tarapyndan edilen öz başyna ödem atriatlar tarapyndan
amal aşırılan gırgınçılık için bular näme üçin jogap bermeli? Dilen sonra video çykdy. Adwokatlar şo sonra verdiler. Bular öz dili bilen görkezme bermedi onu. Barda şolar gır diýmeden, olam öldür etdinler diýmek onda şol eskerlen öldür çekdin jedan. Ya haýhadyr bir serp raýaty şo yerli serp raýaty eden bolsa, şol öz jedatyny çekdin. Näme üçin bu goşun generaly, ya näme üçin hökümeti resmiýeti oňa jogap bermeli? Diýilen sonra video çykdy. Netijede näme boldy? Şolara günah bildirilmediler, köpüne. Türmeň içinde öl tapyldy. Ha bolýa sizin günäňiz subut edebilem zok, siz türmäge bas edebilem zok, size cezalandırıp bilem zok, aýonda sizi öldürer, siýerin ýaly zat boldy. Bolmasa şol ýaly zat edilmedik bolsa, şolar bil kaslaýyn öldürilmedik bolsa, näde 20%, ýa tutsak edilenin 20%y alaq etdiň birden öl tapylýar. Olam ýene siz pikirlendirmek üçin aýdylýar. Ýene men bir gedip gaýtylýan adamlar. Men şolady Ortaya aklamak, ya Serbiýany aklamak üçin aýdym. Serbiýada öz günähini boýnaly köp bagtda Serbiýa hökümeti şo gyrgynçylygyň köp bölegini jogapkarçylygyny ally resmi ýagdaýda. Serbiýa parlamentiniň derejesinde alındy. Ýöne ýanky jogapkarçylyga şekillen hemme resmiýetler günäkar dälil otaydy. Diňe bir kysany generalyň habary bolsa bolandyr, sebäbi olar günden güni şo taýdaky Serb eskerlerini ýol başçylyk eden generallar bolýar. Olar tençe jogapkarçylyga çekilýärdi. Ýöne beýlek hökümet resmiýetleri oňa görkezme bermedik bolsa, hem görkezme berenden subut edip bilmeýän bolsa, sen näde olar onu jogapkarçylyga çekýär? Jogapkarçylyga çekilmedin. Onda näme üçin olar türmäň içinde öl tapylýar? 16 adam. Yine bunun pikirlenmek için yöne bir ümit men şu hakda pikir edin diýjek bolýar. Indi bular bunu ýaly götürýär. Amerikanlara barmagy batyrmak bolanok. Näýdeli ortada gerek gelenler. Ýewropaň Strasburg antany hukuklaryny goraýjy suwdy diýip bir suwd bar. Strasburg, ýani Fransiýa Strasburg şäherinde. Şol Strasburg suwdyny esasy suwd jogapkarçylygyna çekilýänler kimlerdir diýen ortaýatyň raýatlary, ortaýatyň resmiýetleri. Oňa da ortaýatyň raýatlary höwet bilen ýutupdýarlar. Ine ştaýda число жалоб россиян Strasburg суд за последние 3 года удвоилось. Soňky diýe 3 ýylyň dowamyna ortaýatyň raýatlarynyň diýe Strasburgdaky antany hukuklaryny goraýjy suwdyny ýutupdýarlarynyň sany ortaýatyň raýatlarynyň sany 2 artdy diýe soňky 3 ýylyň dowamyna. Näme üçin artdy? Elbetde hukuklar bozulýar. Ortaýatda Ortaýada ýanky ýeşo Ýewropaň ýanky suwdynyň statusyny kabul eden döwlet. Onam raýatlar suwda berýär. Ortaýatyň häkimetleri onuň ştraf jerimet saldyrýarlar. Aglawa nähil bolýar. Şu adamdan raýatdan hukuklary bozulan bolsa resmiýetler tarapyndan onam suwd edýärdi. Şolara jerimet türetdirýär. Ya şol çinownyň öz kisesinden tölemeli ya da hökümetiň gaznasyndan tölemeli. Şol mümkinçiliklerem ortaýatyň raýatlary höwet bilen peýdanyp gelýär. Ýöne näme üçindir alim öyle ortaýata gedek gelenni şu suwd höwet bilen ýankyýal kararlar çykarýar. Ortaýatyň hökümetini çinowniklaryny höwet bilen aýplaýar. Başga ýurtlar bilen deňeşdirilenne iň köp statistika ortaýatda bolýar. Ortaýatyň resmiýetleri kanun bozýar diýeli. Bozýandyr diýem elbetde biz aýdy biler çaklap biler. Ýöne näme üçin gunwataryň raýatlaryna resmiýetlerine gedek gelen edip bolanyp ünseredin. Ortaça tan näçe jedalandyrylýan, näçe tan karar raýatlaryň behfidine çözülýär. 2019-njy ýylyň dowamyna diýe Ýewropaň şu antany hukuklary baradaky suwdy 198 sany arzany kanagatlandyryp şol arzaçylaryň hatawyny çözdi. Bir ýylyň içinde ortaýatyň häkimetlerine, çinowniklaryna hem hökümetine garşy 198 sany iş ýeňipdir. Bir ýylyň içinde. Emma Amerikan hiç resmiýetini şular ýaly harkara suwdyna çekip bolanok. Jerime de töletdirip bolanok. O hani deňlik, hani adalatlyk, Amerikada adam hukuklary bolanokdur ýani. Ýöne köý statistika. Amerikada bir ýylda ortaça öňe baýtalak gelýän, internetde de dur ol statistika. Bir ýylda ortaça Amerikan polisiýa gulluklarının, polisiýa işgärleriniň elinden para dilatdan ölýän adamlaryň sany 1100-1200 bir ýylda. Ondan şonço adamdan diňe ýöne polisiýa eden etdili oýunça 1100-1200 tane iş bolýarmy? Şeýle. Şolar ýaly iş bolýarmy? Ýok. 2 ýeke.
1200 tane adam öldüren polisiya işgärlerinin içinden jogapkärçilige çekilýän ýa wezipetinden boşadylýany ýylla bir ýa iki şondan köpde. Näme üçin Amerikan hökümeti we polisiýasyny olar ýa gorap ilatyny olar ýa gyrgynçylyga berýär? Sebäbi şu polisiýa hökümeti gorýar. Demek polisiýa toguny tok diýdirmeliler. Polisiýanyň işgärlerini gidirmeliler, wezipetinden jeda berdirmeliler. Halkara suwduny da berer ýal etmeliler. Emma näme üçin ortaýa gelip gelen halkara suwdy bir ýylda 198 tane işi ýeňer ýal edýär. Şoňa jerime türkdirýär. Indi başga meseleni alyp görelim. Deňeşdirmek üçin. Donbass'a soňky 2014-nji ýylda bolan rewolýusiýadan soň Donbass'yň ilaty aýtdyk. Merkezi hökümeti boyun eňmedi, öde uçýarly boljak boldy. O taýdan goşun türdi hökümet. Ukraina goşunlar bardy. Şo taýdaky şo soňky geçen 8 ýylyň dogamyny 14.000 adam öldü. 14.000 adam öldü Donetsk'ten Lugansk'da. Indi şol edilen gyrgynçylyk sebäpli şo Donbass'yň ilaty adaty raýatlary öz garyndaşlaryny paraga diýilýär, çağalarynyň, dogon garyndaşlarynyň Ukraina askerleri tarapyndan bilkatlaýyn öldürilenligi sebäpli halkara ýanka insan hukuklary bardy, suwda ýutupdylar. Näçe adam ýutupdyr? Ne onam statistikadan görkezýär. Ene şu 2022-nji ýylyň martynda çykan makala. Ene şu ýylyň başyna çenli 5588 tane ýaşaýjy Donbass'yň ýaşaýjysy Ýewropaň suwduna arz beripdir. Şolaň näçe kanagatlandyran birem kanagatlandyrmandyr. ЕСПЧ, ýani Ýewropaň Европейский суд по правам человека не удовлетворил ни одну жалобу жителей Донбасса, заявил правозащитник. 5588 tane ardan ödem, şonuň dogon garyndaşlar öldürülen adamlar, ödem paraga diýilatyň wekilleri. Öldürem suwtname bilen barýarlar. Inha bir paraga ýaşaýjy, ine biz hiç ýyl ýaragamlanamdy. Şu Ukraina askerlerine karşı ýöne şu taýda otýur, diňe biziň bar günämiz näme? Ukraina bilen bile boljak diýär, awtonomiýa boljak, öz başdak boljak. Şoň üçin şu itlegimiz üçin, şu taýda ýaşaýp oturanmyz üçin, şu taýdan göçmän oturanmyz üçin bizi gelip Ukraina askerleri öldürdiler. Meň garyndaşymy, gyýymy, çağamy, men näçe adam bilýän şu taýda çağalar, bizjik çağalar öldürülen adamlar bar. Şolar suwda berdiler. Şonuň biriniň hem arzaty kanagatlandyrylmady. Biriniň hem 5588 tane adamın arzatynyň biriniň hem arzaty kanagatlandyrylmady. Emma ortaýatda haýsydyr bir çinovnik, haýsydyr bir adamyň hukugyny bolupdyr. Ama bolupdyr, aýdyr, polisiýa gurupdyr. Ýa bir çinovnik kanun bolupdyr, raýatyň kanunyny bolupdyr. Şondan para aljak bolupdyr, bir adam mezur etdi. Ana şolar barýada Ýewropaň suwduna arza berýär, garyndaşym öldü diýene ol. Agla babatda hukumy boldy diýär. Barýada Ýewropa suwduna arza edýär, ha gel. Men häzir meselem şeýle bereýin ýa-da Ýewropa sudyalary teksine ortaýatyň resmiýetlerine, çinovniklerine garşy çäre görýär, jerime salýar. Indi şu halkara düzgünlörüň bir jaýadyşy bolýar. Şu zatlar arada misal üçin aýdaly azatlyk radiýasyny aýdyp bolýanlar diýen aýdyp bolan. Ya men şu taýdaky resmi habar çeşmelerine çykyp şu zatlar hakda gurrun gozaýyn diýsem gozap durar diýen ýok bolanok. Bolanok adamlar. Indi şu zatlar arada maglumat berýän çeşmeler ýerine häzir bloklanyp dur. Ýa-da öňgü bilen häzir Ýewropada bloklanan haýtlar bilýän ortaýatyň raşaty diýi. Ol alternativ bärniň raýatlar tarapyndan okulýan, görülýän populyar nemelen kanaldan biri, saýtdan biri şonu blokladylar. Häzir girip bolanok. Sputnik we ortaýatyň olan görkezmäge haky ýokmy? Haky bar. Alternativ habar çeşmedi bolýar. Siz ortaýata aýplaýanmy? Men ortaýatyň pikirini bilesim gelýär. Ortaýat öz pikirini ýerde beýan ediber, özüniň ýanky resmi habar serişlerini üstü bilen beýan ediber. Menem şonu diňleýäsim gelýär. Bular aýdýar ýok diýär, petikleýärler. Ondan ortaýat näme diýär? Ortaýatdan bulara jogap berip Facebook ýapýar. Facebook'un yapılmagynyň ortaýatyň territoriýasyna yapylmagynyň sebäbini bilýärmi? Ortaýatyň resmi telekanallarynyň habar serişleriniň Facebook'daky
gruppalar, toparlar, bloklanıyor. Öňü bile. Ortadan duyduruş verdi häkimiýetler. Bizim kanalymyzy bloklamaň, näme üçin o gün wataryn kanallara duran ha bizimki näme üçin blokluyor? Oňa da jogap bermediler. Ortadan duyduruş verdi. Siz beýseňiz onda biz Facebook'u bloklar sebäbi onda siz bir taraply ne diýäňiz? Biziňe habar terişdilerimiz gün wataryň ilatyna habar ýetirip bilmeller. Emma siz öz habar terişdilerinizi beýerde görkezjek bolýaňyz. Otada adalatlyk ýok. Bizden bloklar, bolmasa da siziň özüňiz ýanky bloguňyzy ýatyryň, aýryň diýäň. Hiç jogap beren. Netijede näme etdi? Ortaya Twitter'i hem Instagram'ı hem Facebook'u blokladı. Ondan näme bolýar? Gün watar gyrıp başlaýar. Ay, na ortaya antany hukukları bozulýar. Söz azatlygy bozulýar. Ortayatyň raýatlaryna biziň habar serişdilen biziň maglumatlary el ýeterlediler. Ana bloklandy, Facebook bloklandy, Instagram bloklandy. Dur. Asyň orta ilka aýda ortayat näme diýdi? Ortayatyň bildiren öňürde aýplamasy näme boldy? Siz biziň gruppa, biziň saýtlarymyzy blokladyňyz. Biz hem size jogap berjek bolup duýduruş berdik. Siz biziň saýtlarymyzy açmasaňyz ýa-da biz onda siziň kiň ýapmaly bolýar, diýip duýduruş berdiler. Şu aýdylýarmy? Ýok. Aýdylamak. Ine şunu ýaly informasiýon uruş edýär. Indi bu ahyr soňu näme bilen gutorar? Pikir edip görýärmi? Diňe bir taraplaýyn çeşme galar. Bular näme etjek bolýar? Diňe bir taraplaýyn çeşme goýjak bolýar. Hatta men Facebook'ta goýan köp sanly materialym bular bloklapdylar. Fake news. Menem olar nirden alýan? Gün wataryň çeşmelerini alýan. Men o goýan materiallar, ortaýadyň materiallar ingilisçe goýan. Onam gün wataryň alternativ serişdelerini goýan. Bular meni näme edip başladylar? Şu gün wataryň öz alternativ çeşmelerini, näki maglumatlary ýok, buny diňlemek bolanok. Buny ňe dogry däl. Bolýar dogrymy dogry dälini goýan adamdan öýde kesitlesin. Şonu gadagan etmek hiç il kanun ýok. Onu gadagan Facebook'un öýde administratorlary onu ýeder ýaly sudya däl. Diňe sud karar çykaryp biler. Şu materialyny ştaýda dogry däl ha, şonu gadagan etmek bolýar diýip sudyň öýde her materialy sudyň öýde karar çykarmaly. Bular näde? Facebook'un öýde fakt çekerler, fakt barlaýjylar diýip ýörüjçe hakyna tutulan bir guramalar we agentlikler bar. Oňa arasynda kim otyr bellem däl, hakyna tutulan fondlar tarapyndan pul törenip. Şolara karar çykartdyr. Olaň haky barmy? Olaň statusy nirde haýdy şertnamada kesitlenipdir. Haýdy konvensiýada kesitlenipdir. Hiç konvensiýada kesitlenmedi. Şu kanun bolýarmy? Fundamental kanun bolýar. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary baradaky ähli umumy jarnamasynyň ähli prinsiplerini şu bolýar. Budan göňüne turmadyklar, olaňy bloklayan ady näme? Esasan şu gün wataryň ýankyal alyp barýan siýasat, 200 siýasat baradaky tankydy materiallar bloklaýarlar. Gün wataryň öz habar terişdileri awan beren ok, alternativ çeşmeler ýankyallar berip urýar, ýylyna bloklaýarlar. Ine şunun soňy näme bar ýa? George Orwell Britaniýanyň 40-njy ýyllarda eser ýanky 1984 diýen eserini ýazan belli awtory var George Orwell'in. Öňünden aýdyp giden şoň bir öňden görüjülikli bir ssenariýasyny bular ýadyr döredi bolýar. Şoň eseri bir fantastik janrda ýazylan eser diýip hasaplanýar da. 1984 ýylyň eseri hamala şo 44-nji ýylda ýazýar, şonda çap edilýär. Ýöne 40 ýyl indik boljaklar öňünden aýdýar. Olam 84-nji ýylda bolmaly da häzir bolup görünýär. Ödem şoň suratlandyran eserine suratlandyran jemgyýeti ortaýat ýa ady döwleti däl, Anglo-Sos diýen döwleti suratlandyr. Şeýle bir döwlet eserini alypdyr döwleti. Anglo-Sos diýen döwlet da oňa paýdagym London diýýär. Şonda şeýle bir ýagda ýemeleg ýa. Ýagny şo döwletde ýanky hakykat ministrligi diýip bir ministrlik bar. Hakykat ministrligi. Olam näme jogap berýär? Näme hakykat däl şonu kesitleýär. Sud däl ol. Ministrlik. Şoňa işgärleri bar, börgüden kadrlary bar. Giýje gün ýyl oturup şoňa kontrollik edýär. Ýagny şol alşylýan maglumatlar hakykatmy ýa hakykat däl. Nähili maglumat gadyada çykmaly, nähili maglumat çykmaly. Nähili maglumat telewizionyada çykmaly, nähili maglumat çykmaly. Nähili maglumatlar aslynda arhivde kitapxanalarda saklamak bolýar, nähiller bolanok. Bular näme diýär? Taryhy hüýt diýär. Kitaplary ýakýar.
täzeden ýazýarlar. Düýp öter tarih, ýakyn tarihi. Şolam ýanky adamam şol esaty gahrymany var şol 1984 esaty gahrymanym şol adalet ýanky hakykat ministrligi diýen ministrlikde işläp tarihi täzeden ýazmak bilen meşgullanýar. Ondan şol gahrymanyň özüne sora görýär. Ýani men niýe ýakyn tarihde bolanda diýär men täzeçe çeppe çögürüp ýazyp oturýar. Ýöne men şonu niýe gözü bilen gören adam. Ine men ölüp gitsem, men jany şaýat ýokmyny ölüp gitsem, menem häzir şu tarihi tersine ýoýup ýazyp oturýar. Menden soňky nesiller öwrenenler şu tarihi. Şu ýazlan zady okap öwrenenler. Bular näme öwrenir? Yalan tarihi öwrenir. Şu öýdi şoňa jany ýa, gahary gelýär. Ýetdi gelen o ýöne sistemem öýdi şonu mejbur edýär. Tarihi düýünden başgaça ýazdyrýarlar. Kitaplar düýünden täzelenýär, bar bolan kitaplar. Daja bolup duran wakany galyplaşdyryp ýazýarlar. Häzir bagyşlan adamlar dünýä esasana günwatar häzir şo ýagdaýa geldi. Şo ýagdaýa geldi. Häzir hakykat ministrligi diýip bilen ministrliklerden ok ýöne şoň funksiýasyny ýerine ýetirýän strukturlar eýäm işläp otur. Giýje günleri işläp otur. Öýlerim kompýuterin üstüne şeýler bot ýazapdyrlar, robot. Sen şo materialy alyp ýütüp goýýan bolan, dessine şo Facebook'um bilýär, şonu beýlekni Twitter'im bilýär. Dessine alýar, buny goýmak bolanok diýip. Bunu noktileyen materyalların 90% hakiki olan alternatif fikir. Yöne şol umumu kabul edilen ama resmiyede de kabul edilip şu gali bir halında da şoňa gawat delen. Şoňa gawat delen okul ýanky robot aýdy. Robotun beýnine salynan, kompýuterin ýanky robotynyň beýnine salynan. Şu diýe umumu kabul edilen biziň standartymyza gawat delen ok diýe. Oňa kim diýdirýär ýanky robota? Şu resmiler çıkarıp dereyem dedi bunu. Şundan şu çığırdan şeyler çıktı da bolanok, beylak çıktı da bolanok. Şunu kabul etmeliler. Twitter'ım kabul etmeliler, Facebook'um kabul etmeliler, YouTube'um kabul etmeliler deyip şonu ýaly. Ýa-da düzgün ýerip şolam ösdürilip otur şu teknologi. Şu bir häzir başlangyç etapynda, soňky hatam soňky 1 ýylyň dowamynda şu kim şu yaramazlaş gidip barýar. Indi men ýene de dolanyp gelýär. Bu orfiyetli mesele ya Türkmenistan'ın mesele bu nemesi var diýen ýeri var. Şo diýen ýere ýene de hıyanat dörer diye. Bular esasen şu günwatar güýçleri şol owon ýa Birleşen Milletler Guramasyny döretmek bilen giýirilen, ornaşdyrylan halkara prinsiplerini, söz azatlygy, medeniýet azatlygy, pikir azatlygy, wajdan azatlygy ýa azatlary hemem döwletliň öýdegi çýarlygyna, öz baştaklygyna hormat goýmak. Dilen azatlary weýran edip öýleri şeýle bir biýdügünçilik döretdiler, edenetdilik prinsipini döretdiler. Ýagny kim güýçli bolsa şoňky. Netijede bulan Ukrainadaky ýaly uruşyň döremegine getirdi. Ona men sözüm däl, ýa-ni men görkeden Amerikan professormy dinleýän, men aýdam moşun adamlar, menem jolary dinläp öwrenýän. Şolaňa pikirini öwrenýän, olaň pikirini, hawaşylaň pikirini öwrenýän. Şolaň dogry adyny alýan. Netijede näme boldy? Şunu öwrenýän häzir günwataryň ilatyny köpüde pikir etmeýän resmi mediýaň bir propagandasy bar. Günwataryň adat raýatlary we köçä çykyp protest bildirip häzir açlyga zatlaň bakalan gymmatlamagyna garşy çykyş edýänler bar. Jan teni bilen ýöz häkimetlerini ýigrenýärler. Şu zatlar öwrenip ýerlap oturan adamlar we ýa-da uly ýaşly wekiller. Şu zatlaryň öz gözlerini öňünde üýtläp oturanyny ýerlap görüp oturan adamlar bar. Şu zatlara düşünüp jan teni bilen ýigrenýär. Şoň netijesinde biz näme de görýär? Käbir analitikler, günwataryň analitikleri. Käbir pikir soraşlyp geçirýärler. Alýarlar da Putin goýýarlar. Hem öz liderlerini goýýarlar da Twitter'de, Facebook'da pikir soraşlyp geçirýärler. Ödüm orsiýetiň raýatlary gatnaşan oktaýda otaýda orsiýetde o bloklanan ol saýtlar. Öz raýatlary bilen geçirýärler. Siz kime ses berjek? Putin'e ses berjekmi ýa biziň näme? Adat raýatlaryň arasynda geçirilýän şular ýaly adat pikir soraşlykda näme düşündir ýene? Şu zatlar görüp oturan adamlar Putin bolýarlar. Ha ýöne koýmasar. Şu Ukrainada başlanan uruşun baryan döwründe geçirilen pikir soraşlygy etedi. Ine şu adam Dinesh D'Souza diýilen adam
Nemen Amerika Birleşen Ştatlarynyň siyasi analitigi. Özüňiz Twitter'e girip Twitter nemen wagta ýazyp goýun, şu adyny ýazyp görün. Şykya, şu pikir soraşdy geçirdi. Haçan geçirdi? Mart aýynyň 16-synda. Orsiýet 24 fevralda goşun taldy. Ukraina garşy. Şu uruş gidip durka, şular ýaly pikir soraşdyk geçirdi. Pikir soraşdygyň soragy nämeden ibarat? Näşde orsça hem görünýär, ýokarda ingilisçe hem görünýär. Who is a bigger threat to your life, your security, your freedom, your family's prosperity, your children's future? Şu iki tane adamdan niye? Bira Putin oýupdyr, bira Biden oýupdyr. Şulardan haýsy diýe, siziň öz ýaşaýyşyňyz üçin, siziň öz howpsuzlygyňyz üçin, siziň öz azatlygyňyz üçin, siziň öz maşgalaňyzyň abadançylygy üçin, hem siziň şagalaryňyzyň geljegi üçin has howply adam diýe. Şulykinden haýsy has howply adam diýe bolýar. 95% Amerikan raýaty, şuňa saýtyna giren adam, şuň takypatyna giren, şuň dostlary, tanyşlary 95% Joseph Biden diýe, prezident Biden bir üçin howply diýe. Putin 5% howply, Biden 95% howply. Indi bula Amerikan analitik tarapyndan geçirilen pikir soraşdyk. Bir tane analitigi Matt Tümer diye Twitter'e girdiğinde yadım şu çıkıyor. Bir tane aktivisti hem analitigi. Bu başka pikir soraşdyk geçiriyor. 4 tane döwlet liderinin adyny goýýar. Putin'i, Boris Johnson'ı, Joe Biden'i hem Vladimir Zelenski'ni bu ýerde sora berýär. Do you trust more at the moment? Who do you trust more at the moment? Şulardan haýsyna diýe edil häzir kwasiýet has köp önam bildirýär. Döwlet lideri hökmüne diýe. Pikir soraşdy kaçan geçirildi? Aprelin 9-ny. Teredin näçe adam ses beripdir şu taýda? Jemi ses beren adamlaň sany jemi şu taýda görünýär. Şu taýda ine 99.143 tane adam ses beripdir. Ünferin adamlar 100.000 olay adam ses beripdir. Şolardan 75,5% men Putin'e anan yani ses berýär. Şu ses berişligem kim geçirýär? Beýik Britaniýa, Welika Britaniýa siyasi analitiki aktivisti Matt Tümer diýen adam geçirýär. 75,5% diýdi. Biz Putin'e anan ýaşdýar. Biden'a 11%'den uğrawy, Johnson'a 11%'den uğrawy, we Boris Johnson Britaniýa lideri. Biden'a 3,5%'den uğrawy adam, Zelenski 10%'den uğrawy adam ses berdi. Indi men şunu näme şun görüp görýän adam. Şu datlar şu bunu watarda edilip gören şu datlar idarlan oturan bunu watarın öz adat raýatlaryň arasynda garaýş bilen bunu watarın öz döwlet liderleriniň propaganda alyp barýan döwlet liderleriniň garaýşynyň arasynda yer bilen gök ýaly tapapdyr. Bizim köpüýimiz şu datlar öwrünmeýänden köpüsi ýene wala diýip oturan adamlar bar. Şun bir aktivistlerden birinin gepleşigini dinleyen, aktiv yönemen aktivistler, opozisiýa liderlerinin birinin gepleşigini dinleyen. Adyny aýdyp oturmaýyn, özüňizden eşitdiňiz. Näme diýe? Türkmenistanyň meçhitlerine näketi haýyr tahawat üçin berilen şu orada döwrün orada bayram bilen baglanşyk berilen haýyr tahawat pullaryny diýe yerli çynonyklar alyp gidýärmişin diýe. Onuň ýygynyň we kommentariýatyny berýär. O niye onun haramdadılar näme diýär? Alyp diýär, ýokarkulara berýär diýär. Berdi Muhammedow'e berýär. O näme diýär? O diýär, meçhitten alynan pullar näme diýär? Ol ertip diýär Putin'e berýär diýär. Özüni taklamak üçin diýär. Size şolar ýaly wagt gerek bolsa ýanky propaganda. Ana meçhitte Türkmenistanyň meçhidinden pul ýygyny alyp ýokary berilýärmişin, olar hem şo puly alyp Putin'e berýärmişin. Putin hem şu puly berdiňmi? Notry ber diýärmişin. Opozisiýa hereketiniň lideri bolup şo derejede pikir edýän bolsa adamlar, siz hem şolardan düşünje almaly bolsaňyz, halkara gyýaty barada, onda şolar oturundan dinläp beriň adam. Men netim näme? Men netim birazajyk dünýä gyýaty barada garaýşyňyzy giňeltmek. Men bu taýda bir ýerini öwmek, bir ýerini döwmekde adamlar. Men näme üçin siziň gözüňize basyp ýanky dokumentleri getirip otýar. Geçenki gepleşigimde de näme üçin dokument men gurrun edýän şoňa taýdymda. Men sözümdi röýtmäň diýjek bolýar. Men şundy özüm toslap tapýan röýtmäň, ýa men şu pul satylyp edýän röýtmäň. Maňa hiç kimin bir köpük gerek, men pudaşy özgünüm görýän. Men pul bir etjek bolsam men Türkmenistandan çykmadym. Men öz döwrümde Mar vilayatynyň vilayat häkiminiň 3-nji sekretary orada aýda udyp maňa şu vilayatdan islenlik ödüýän taýla diýende 91-nji ýylda.
Men şu taýda saýlardım da otururdum. Men molumçylyk etdim. Maňa diýdim ýaşul maňa wezipäňiz gerek geldi. Oň maksady näme? Men opozisiýanyň içinde çykyş edýänim, özüm gaty aktiw çykyş edip listovka ýaýra edýädim. Studentler arasynda wagt edýädim. Olary ýetirilip oturýarken agentler tarapyndan, öz informatorlar tarapyndan. Men agdymy ýumdurmak üçin meni öz kabinetine çağırdy. Maly welaýatynyň welaýat häkiminiň 3-nji sekretary. Orada aýdy diýip, soňam vice-premier boldy. Niýadowyň medeniýet baradaky hem teleradio gepleşikleri baradaky vice-premier bolup işledi. Orada aýdy diýip. Ine ödüm taçaktan duuzdan andiçiwe maýdýan diýişim. Öýdi ýörüýte çağıryp, teň diýdi bar geljegiň öňden täktendi. Sen ömrüň kül etme. Ödüm men raýonyny diýem, men biz bilen ödüm men bilen bir raýonyň. Ödüm raýonyny, men diýdi sana haýpym gelýär, men sana bir zady maslahat bereyim. Ine diýdi, men şu taýda telefonu vur diýdi. Sana da diýdi erkeklik sözüni berýän diýdi. Şu telefonu men alyp diýdi. Jaňa sen men diýdi, islenip wezipäň sana berer ýaly. Ýöne Mary welaýatyndan saýla diýdi. Maňa diýdi, aýt diýdi, haýdy wezipe gerek sana diýdi. Ýöne diýdi, bir haýşym, sen şu edip beren işiňden el çek diýdi. Bu diýdi, sen özüň üçin gowy diýdi. Men sen öz bähwidiň üçin aýdýan diýdi. Sen geljegiň öňünde diýdi. Sen ýaş, energi işine talantly bolan men iýderlap otyp diýdi. Sen barada bar maglumat ine men stolum üstüne gelip düşýär diýdi. Sen bir direk saatler meşgulanıp gördün. Sen beýdip görme diýdi. Sen jugurdy kendine geldi össürne. Wezipal şu taýda össür diýdi. Menim görüp oturýarum. Oň niýeti näme? Sen bir wezipalaň soň sen hökümete garşy çykyş edebilermi? Taňa diýdirerlermi? Sen her diýip ursaň taňa garşy ana wezipadan bir kemçilik tapyp korrupsiýada her zatda taňa para almajagam bolan ki taňa para salarlar, tirek salarlar. Her zat ýöne sen sesini çykarmana otursaň gidersin. Sesini çykarmana otursaň şolaň diýen netseň sen karýeragda öýsürdiň diýen ministrlige de ýetirje bolar. Bana şu şerti koydun ha diýdi. Ene men diýdi häzir gallyryan turup ödem diýdi, sana söz berýän, erkek sözüni berip oturýar diýdi. İstenlik wezipäň taýla istenlik gurwamadan, organdan, edaradan plan zat boljak diýdi. Plan başlygy boljak diýdi. Men şu başlygy aýryp ýerine goýaýyn diýdi. Ya orunmasary boljak. Men aýtdym ýaşul diýdim. Ödem men ilki işden kovdular. Gazetede işläp ýördüm, onu işden kovdular. Sakraşenýa düşürüp. Bahana tapy bilmediler, sakraşenýa düşüren boldy. Asoňa men mektep molum direktor bilen guruluşyp, mektep molum bol bir işe geçmek kara bolýa edilenne şo wagt çağırýar. Men aýtdym, orada aýdy düşdiň başdan, taw bolun diýdim, birinjiden ha diýdim, men aladam edemem üçin. Ýöne men diýdim, bir iş tapdym diýdim. Nähili iş tapdym? Men diýdim, molum boljak. Bolýan şo molumçylyk. Näme saýlyk bar? Ay plança. Şo bolýan sana diýdim. Ay borlay diýdim. Yok diýdi Allah'ımla pikirlen diýe ýene. Pikirlen tek biraz ýene de wagt bereýin sana diýdi. Bar gaýt git öýüňe gaýt pikirlen şaýpaňyz. Ay boranla pikirlenen ýene gaýtdym. Men näme üçin aýdyp otyrym? Men 5 şaý pulo şular ýaly gurrun etjek boldum, men diýjek bolýanym. Men o taýda gowy wezipe edinilýärdim. 5 şaý pul üçin men algap beren boldum. Men ýurtdan çykmaly arkaýyn oturup wezipeli adam bolup bilýärdim. Maňa şo şerti öğretdiler. Şonu hödürlediler. Ýöne men şonu etmedim. Indi gelip men şu taýda şular ýaly analiz beremde 5 şaý üçin şu ya Putin'in ya ortadan çinoniklerini bugünden turmak üçin şu zatlar aýdýanlar edýän. Ýok. Men adalatyň tarapdary. Men görýän şu taýda ýaşap otyrýar. 200 ýyl görýän. Görýäninde Putin ýaly huligany görýän, bandit görýän. Eden edip berer. Soň bularam görýän. Onuň ýa-da bandity näme özjükdir ya? Bandit kimden görerler ya? Halkara kanunlaryny bozmakda, Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünlerini bozmakda kimden görerler ya? Şular ýallatdan şu bidirgüçilik, ýa gaýdyşmaýaly hyýanatçylyk öýredi. Ine men şonu görüp otyrym. Ine men şu zatlary näme üçin aýdyp otyrym? Gem şiniň da jany bar diýip. Biz bir gemde otyrýar. Bizim gelecekde şu döwletlerle işlemeli. Bu döwletlerin bize näme wada berýär? Feodalatlygy. Adam hukuklaryny gorarsy. Bizim bunları ýututýar, şolaň töreden guramalaryny ýututýar, ýankyýar guramalaryny. O diýýän guramalarym näme? Şolaň islerini ýerine ýetirip oturan guramalar.
30 yıl beri biz şu guramaları yüz tutup geliyor. Şu o 5 yerine de yüz tuttuk. O 10'unu da yüz tuttuk. Antan hukukları gorucu guramalarını da yüz tuttuk. Hiç ütüyanda atlamayın. Berdim Muhammedov'a karşı sanksiyonu yekaça sanksiyon girdiler mi? Niye adama karşı? Ya Berdim Muhammedov'a karşı. Türkmenistan'ın devlet çınarlıklarına karşı. 30 yılın devamında şular bir sanksiyon girdi mi? Yok. Putin'e karşı girdi yerler. Eğer onu Berdim Muhammedov Putin'in adamı olsa onu hemşin onu bunlar Putin'in adamına sanksiyon girdi noklar. Putin'le bir adam diyen adamı dedim köpeğim. Berdim Muhammedov Putin'in adamı oldu. Ne hemşin onu Putin'in adamına Berdim Muhammedov'a ceza veren noklar. Ya Putin aydiyam ka bunlara Berdim Muhammedov'a ceza veren diyem ka. Falkar gonumalarını. Şu birdir onu. Putin arkasında dur diyen adam. Putin gorayan oluyor. Onu sanksiyalardan gorayan Putin oluyor. Ya sanksiyalar girdi devletler günahkar mı? Onun yine sonra onun hemşin onu Lukashenko'ya karşı sanksiya girdi diyorlar. İran'a karşı sanksiya girdi diyorlar. Kuba karşı sanksiya girdi. Demirhan'dan Amerika karşı sanksiya girdi diyorlar. Ortaya karşı sanksiya girdi diyorlar. Venezuela sanksiya girdi diyorlar. Ama adam hukukları fiyatı bu aradaki reytingi Türkmenistan'ın. Venezuela'nın pes Türkmenistan'ın ki. Yine yan yakın çıktı yine. Şirketleri repartiyorlar vuramadım. Dünyanın en son dörtlüğüne geliyor Türkmenistan yine. Ortaya yagdayım sondan goken adam hukukları hem fiyatı atlı. Venezuela'daki yagdayım goken. Kuba'daki yagdayım goken. Yönüne hem şunun onunla. Venezuela karşı sanksiya girdi diyorlar. İyildiydi ortaya. Lukashenko karşı uruştan emmiyon. Polisi de dersen uruştudur diyorsan Putin. Yok, Putin uruştudur makada. Ayten adam hukuklarını bozdum. Ayten onu bastım. Berdim Muhammedov'a basan ama bir güne bizim hali kapatıyor. İsmetullah var oturuyor. Murat Düşen oturuyor. Aktivistim oturuyor bir güne adamdır. Ne aç adamlar gitip gitti türmede. Diğerliğin belli değil. Ne aç adamlar? Hani sanksiya? Ne sonra size men size şunu sonra vereceğim. Putin şu arkasında duran olduğunda Putin'in adamına bunlar ceza vermeyen olup çıkıyor. Eğer onu Putin şunu ettirmeyen olsa onu bunu gorayan güç kim ka? Bugün o işleşi oturuyor. Ne bir küçünlükte barkaytı o 28. Mart'ta. Biliyorsun ne maslahat 6 tane maslahatçısını uğrattı o Birleşmiş Milletler Kuruması. 6 tane maslahatçısını Berdim Muhammedov'un yanına uğrattı. Ne için? İlat ya onu geçirecek hadır bunlar. Türkmenistan'da ne açı ilatta hem yaşayacak fondunu bunlar hadır hata alacak. Ne için biliyor musun? İlatın sana adaletmakta ne açı netice kadarının deyip hata var soruyor. Yaşayacak üçüncülüğü ne ahili? Halkın elindeki emlak ne ahili? Elinden alınmalı emlak ne ahili? Devlete değişli emlak ne ahili? Şulatların bağırının hatavatını Birleşmiş Milletler Kuruması hatavat sorar şolara maslahat verkaydı ya. Şunu ne ahil geçirmeli? Ortayatın adamları var anok. İla sanavi. Sanavını kontrol ediyen Birleşmiş Milletler Kuruması var. Şunu verdi ya. İnni şol ila sanavi geçirilenini şu yılın hadi kavrını geçirmeli. Geçirilenden sonra ilatın sananın ne açı derecede ağdalarından görünenden sonra ayda daşarı yurtlarda adından 1,5 milyon ilat yadır yaşap. Yurda var bile. Şolun şu tayda yoktuğuna göz yetirenden sonra Birleşmiş Milletler Kuruması. Şolar Berdim Muhammedov'a yekece bir zada aydarlar ödeyem. Ne için şey ettim diye. Şon için var yandırlar ödeyem. Berdim Muhammedov şon için yandırlar ödeyem. Şuları yurdu için al ertip şulardan maslahat soruyor. Ertek gün bana ceza versinler, bana kayınsinler. Ne için ilatın bunca derecede adalıktır. Ne için ilatın çağalın doğruş sağlığı için adalıktır. Deyip kayın şerir ödeyem. Tersine men size şeyle bir sürpriz aydayım. Şobaran adamlar neyme gıdıklanma, neyme bilecek bol. İla sanını adalıtmakta kazanan neticesini bilecek bolup var yani. Şonu maslahat verip şonu görecek bolup var yani. Men onun dokumentle suud edeyim size. Şol urdak alınıp barlayan işler veren Birleşmiş Milletler Kurumasının derecesinde. Häzirki bolup beren vakalarda açlık, kırgınçılık, iýmit yetmezçilik, ila sananyň azalmagy, ölýän adamlaryň sanynyň köpelmegi, ol statistikalar öňünden men geçen Covid we
sancım gırgın yaramı diýen gepleşiklerimi tapburuna teredim. Men şu taýda başga bölegi neme getirenlerin Bill Gates ýaly adamdan ýa plan goýup çykyş edenlikler. Ilatyň taýyny adatmaly dünýä ilatyny. Häzir bolup berende adam köp edi şoňa laýyk gelen okmy şo proýekti. Şol ediljek bolan datlara. Näme üçin bular alada bildiren o gaýta uruşyň dowam etdirilmegine gyzyklanma ýaraglandyrmaly, diplomatik şöhretler tapmaly. Agar ilatyň iýmeti ýetenokmy zatlar gymmatlaýam, ay oňa çydar. Näçe ýyl belli de. Gady ýetenokmy, ay oňa da çydar. Çörek ýetenokmy, ýa-da çöregiň eksporty, däne eksporty adaly, orfiýetdäki ýagdaý izolasiýa salynany diýýär. Çöregimiz ýetenokmy? Ýok, ay oňa da çydar. Maksat näme? Maksat näme? Diplomatik gepleşim gurrun edilen ok bu taýda. Açlyk, gyrgynçylyk, şolar köpelýär, ay oňa da çydar. Ne adamlar sizi ýöne pikirlendirmek üçin aýdýarmyn şu zatlar. Bir adaçyk ýan kaýdyşym ýani men başdan näme üçin şu Hindistanda gulçylyga teýde bar edilen, kolonialistler tarapyndan gulçylyga teýde bar edilen am adamlar, şu bilimsiz adamlar nädip şol hatta ýurtlary koloniýadan çykandan soň şolaň bilimsizliginden peýda bolan bir şey taklapdyr. Şu bir bilimli adam şu gadyýa tokap düşünýänçe. Şu zatlarym şu bilimiň zerurluğunu görkezýär. Şu zatlar bağlanşykly şu gün kädir kedemanda. Diňe gadyýa tokamagyň ödem ýeterli däl. Gaty düşünmeli zatlar köp. Oýnalýan oýunlar gaty inçelik bilen oýnalýar. Akwalymydan şu ýan kaýdyşym ýaly biz bir gämede oturýarys. Şu taýda ýagda üýtüse, şu taýdaky şular ýaly haramzadylyklar güýçlense, şular ýol alsa, şular ýaly zatlar. Şu ýan ýaly hyýanat diýilýän, hyýanatçylyk düzgünler şey dip ornaşdyrylyp gidirip oturur. Ha? Ol ahir soňy bize gelip ýetýär adamlar, pikir etme. Dünýäde ýanky balans saklanmasa, güýç ýetenim kedilip şolar ýaly oýun oýnalyjak bolsa, şey dip biziň ata-babalarymyň şey dip döreden Birleşen Milletler Guramasy ýaly guramamyň ornaşdyryp giden prinsipleri şey dip aýak asty edilse, ertek gün şu döwletler biziň üstümizden agalyk edip başlasa. Ondan biziň ikbalymyz nähil bolmaly. Şular ýaly adamlar biziň ikbalymyzy çözmeli bolsa, şulardan biz adam hukuklaryny öwrenmeli bolsa. Şolaň standarty boýunça ýaşamaly bolsa, ol standartlar ýa bilip bar ýa adamlar. Ol 10 ýyl mundan odal bolanlar bu taýda. Düzgün adam hukuklary gorunlar. 20 ýyl mundan odal bolanlar. O zatlar indi häzir guturdy. Men ýa aýtdym, hakykat ministrligi diýilen ýaly organlar häzir näme üçin işleýär? Näme üçin alternativ çeşmeler bogully? Näme üçin hakykatlar ýetirilmejek, bastyryp ýetirilýär? Global derejede bir de ullukan ödgörüşlüğün botagosyna dur. Ol ödgörüşlük haýsy tarapa gitjek? Ol tutuş adamdan hereketine hemen biziň hereketimizde bar. Biziň öz düşünjämizde, biziň çykarjak netijämizde, biziň şu wurda etjek hereketimizde bar. Bir garada galyp bilmeliler, galmalam diýär. Tutuş dünýäde häzir şu zatlara göz ýetirilip, şu wurda hereketler başlandy. Şu wurda iň bolmaganda pikirlenim diýip aýdýan şu zat. Men haýsydyr o propagandaň tarapyny, haýsydyr bir ýurdun jenaýatçylygyny aklamak, ýa bir tarapyny tutup buny ýere tokmak üçin aýdam, sizi pikirlendirmek üçin aýdýar. Ýene bir gede gaýtyrýan. Sizi pikirlendirmek üçin aýdýar. Şuňlukça ünsverip dinleýän üçin köp sag ol. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.